Salam, hormatly adamlar. Sapara Aydın, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Temine salam, Aydın salam, iyileşler. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Sapara kemine. Salam ildeşler. Hoş geldiniz. Hepiniz. Sapara Aydın. İldeşlerimizle gurrun etmeli. Yani gurrun ediyaz da bugün belki başkaçarak gurrun edip biliriz. Yine yolların açılacağının, indi bundan sonra yuvaş açılmalıdığının nemesi vakti gelip başladı da yöne vakti yer geldi yankı. Näme diýdiler? Gurban ulynyň kaka söylendi, bir wagt vefat etdi diýip aýdýardylar. Ýollar hem de olara görä bir wagt açylmaly boldy diýip aýtsak bolýar. Näme üçin bir wagt? Bularyň planyna görä 2025-e çelli uzadyp bilmelidiler. Onam näme diýip karar berýärler? Sebäbi halky köpçüligi bir pikirlenip bilýän bir azat, erkin adamlar hükmünde gören oktular. Biz näme etsek bular kabul edýär, bular kul ruhly diýilen bir ýanky söz bilen aýtmasa da şonuň ýaly bir düşünjeler bar. Elindäki protokollar şonu görkezýärdi bulara. Näçe wagt 10 ýyl saklasaňam saklanýar şu halk diýilen bir ýanky düşünje bardy da. Yani gördüler şonça wagta gitmejegini 6 aýyň içinde eýýäm neme başlady. Şol 2025-nji ýyla çelli ýollaryň ýapyk galmalylygy bir neme berdiler de. Onam näde berdiler? Pasportlara 2025-nji ýyla çelli, ýani 2024-nň dekabrynyn 31-ne çelli uzadyp bolýar, uzadyp berýäs diýdiler. Şonuň ýaly bir neme ýöredi. O şo taýdan hem ýollaryň şo wagta çelli arkaýyn olaryň nemesine görä, maksadyna görä ýapyk galjakdygy ma'lum bolýardy. Ýöne 2 ýyl dälde näme üçin 6 aýa sürdü de bu zatlar. Ýöne sonra şo taýda buna hemmekim soramaly we jogabyna aslında bilýärsiň soňky 3 aýdan bäri. Hatta 2 ay mı diýin? May aýyndan bäri ýalňyşmasam 2,5 ay bolýar. Bir hereketlik bardy, ýa-ni bir talap bardy. Halk ýollaryň açylmalydygynyň nemesine ýa-da ýapyk galýandygynyň bir manysine, mazmununa düşünüp bilen okdur. Manysy, mazmuny ýokdur. Hakyky dünýäde onuň manysy, mazmuny ýok. Ýani olaryň kellesinde, ýa-ni Türkmenistanyň içindäki postsovet kellede olar many berip bilýärdi. Sebäbi olara görä daşky dünýä hakykat bir senariýo ýazmak ýalyk bir zat bakan diýen men. Sebäbi kommunizm döwründe senariýo ýazyp şo senariýo boýunça adamları dolandırdılar. Şo senariýa dogry gelmeýänleri ýok etdiler kommunizmde. Olam indi 21-nji asyrda da şoňa meňzeş nemäni alyp barýarlar. Bulam ýörüýde Ors tarapynyň nemesi bolmaly. Nähile eksperiment geçirýän bir zoolog ýalyk bir zat gynansak da Türkmenistan. Şonuň ýaly ýagdaý boldy ýyldaşlar. Indi yollar indi bundan soň açylýar, ýuwaş açyljak. Gitjek ýerleri ýok. Bugün hem ine hawa ýollaryna Türk habar agentstwalary, ýa-ni habar kanaly däldir ýyldaşlar. Yani habar kanalı bilen habar agentstwasynyň arasyndaky tapawudy bilmelidir. Habar agentstwasy habar edip alar, ýöne habar kanallary bunu berip bermejegi olara bağlıdır ve men girip gördüm sahypalaryna gynandyrjy tarapy ýollaryň ýapyklygy barada hiç hil söz ýok. Ýollar açyk diýär ýöne bölekleýin açyk diýär. Şolaryň aýdýan sözleri bar. Ondan soň pandemiýa sebäpli diýär da şu bolýan zatlar pandemiýa sebäplimiş diýär.
Indi şo taýdan hem görýäs, biziň hem ine Türkiýedäki habar nemelerine kämir ýüz tutmaýanlygymyzyň, hatda häzirki hökümete garşy bolan kanallar hem şonu meseleni gozanyp ýoksa biz hem näçe ezek ýüzlenýäs, ýa-ni ýüzlenmäne de dowam edýäs, bir gün bolmasa bir gün neme edip kabul ederler. Misal üçin Halk TV diýip bir kanal bardyr. Türkiýanyň siyasi opozisiýasy diýip aýdaýyn düşünüpli bolar ýaly. Siyasi garşydaş, häzirki hökümetiň siyasi garşydaşlarynyň kanallary ýöne. Bu iş onuň ýaly ýöremeýär, biz hem düşünýäs. Bu iş onuň ýaly ýöremeýär, ýöremelem däl. Bu işin bir ertiri bir günem bolmaly da, bilmeýän de, olaryň nemesinden, düşünüşi boýunça. Şonuň üçin bu tarafa kän basyş edip wagtyny ýitirmegem bir akylly adamyň işi däl. Buna geçenki protestler oldu. Ondan kiçiräkleri oldu. Ýa aýmyrady. Bir burça gysandyklaryny gördük ve soralara jogap berip bilmeýändiklerine şaýat boldyk olaryň. Ýa sora diýende de ýol näçin ýapyk diýilen sora bardy ine. Ýörekeji ýol ýapyk bolsa näçin ýapyk diýip sorarsyn. Bolup biljek neme? Ýöne şoňa da sora jogap berip bilmediler. Indi jogap berip bilselerem, bilmeselerem ýollar açylmaly bolýar. Ýoş-ýoşdan açylmaly bolýar, ýollara da alternatif gidiş ýollar hem köpelip barýar gitdikçe de. Türkmenistanyň alyp barýan siýasatyna daşyndakylar düşünerek bir many berip bilenok. Onuň ýaly neme ýöremeýär, dünýäniň hiç bir ýerinde de gitdikçe de bütün kreditlerini tüketip sarf ettiler. Çıkalgalary galmaýar. Şonuň ýaly indi mundan soň o ýollar açylsa ýa-da ýarym bölek büçek diýip aýdaýyn. Açylsa da nähil täsir bolar. Näme zatlar bilen garşylaşar, ýurdun içine giden ýyldaşlarymız nähil ýagdaýda şu wagt diýilen soralara jogap bermeli. Buna gerek olsa ýyldaşlarymyzyna kommentariýalara da yazar, pikirlerini ekrana getireriz. Sapara Aydın. Bana soru berýän. Jogap berýän. Hawa, sapara jogap zor bolsa. Kemine ýollar açylanda Türkmenistanyň ýagdaýynyň nähile boljagyny gödöňüne getirip bilýän. Şu başına çıkan 2 milyon, 2,5 milyon adam birden bardy diýeli Türkmenistanyň içine. O näme boljagyny gödöňüne getirip bilýän. Sapara rakrof edip bilmezler mi? Ben gödöňüne hojalyk adam bolan soň gödöňüne getdim ben gördüm göre näme boljagyny. Suwsuz ýaşaýyş ýok. Döni adamlar bilýär. Açyk edemiz ok. Türkmenistanda. Şu halky suwdan üpçün etmäle mümkinçiligi ýok şu wagt. Çünki bir meselen bir kijiji biri. Suwsuz ýaşaýyş ýok. Onu hemmekşen bilýär. Türkmenistanda suw ýok. Ýa-ni 5-6 milyony agyt suw bilen ekrançylyk barada görürüm edem. Agyt suw bilen üpçün etmäle Türkmenistanyň ýagdaýy ýok. Ne ýollaryň açmaýanlaryň sebäpleri başga da kän bolýar. Biri, ikincisi önümçilik ýok. Önümçilik ýok bolsa işçilik diýmek. İşçilik diýmek gariplik, geçimsizlik. Soňam ondan dogjak bir sürü problemler vardır. Cinayetinden kriminaline çendi. Bir sürü nemeler. İyiliğine. Zincir yalak bulup gidiyen. Bunları idare edip bilmeyenler bu situasyon. Bunun yemesi büyüğü neyemeden gidiyor.
Ne biz sosyalizm dedik, komünizm dedik. Ne şolong ikizem ben bir diletantizm değil ya. O diletantizm näme değil ya. Diletantizm demek kör sowat, çala sowat, yarım sowat. Ya has nemere aydan nadanlık demesi. Ya o hemmecesi yankı motivi kleptokratiya bilen bağlaşık gidenler. Bu postsovet demesinin içinden hem geçip geleyenler. O sosyalizm, komünizm, diletantizm, onun bendir kleptokratiya bu soňy debilizme getirilýär. Debilizmiň näme nadanlyk diýilýär. Şolong hiç meseleni çözüp bilme kompetensiyaları yok. O yani görünüp duran zaten diletantizm demek, tovatsuzluk demek, cehalet Türkmençesi. Yani iki armil bundan cehaletin näme düşünüp diyor. Ne şolary cehalet değil yani. Yeli diplomlu, boynu galtuklu, yani saçı boyolgu, bu zatlar dine fasad üçündür. Yani o kuruluşu kurduk, bu kuruluşu nemettik, o zatlar dine fasattır. Onun yani fasadı ütgöz yerlerde, yani tiyatrın sakmasını ütgöşük demeler. Anırsında da oğurluk yatanlar, kleptokratiya. Şular ne pasportunuz dönüyor da toyup demetip göründürülür. Spravka gerek değilsen toyup göründürülür. O bildalanında da şonun alaktır. Hemme dadır baştan ayak duruşuna. Onun bular halk bilen ne iş var? O daşına bir teal sebep bilen ne işsizliğin ödü. Son dörödüp bilsen halk çörüğüymeli. O dünyanın yireti ortada gidiyor da. O kazanç etmek için. Çağası var. Maşkalası var. Yerin anrı ucunda da kabul ediyen olsalar gidip işliye. Adamın yatarışı şunun alakta. O şeydip çıkardılar. İndem. Sonra yine eldine eylep bolcon bile yerlerde. Son için yap. Gelecek adamlara düğünkü sen kulun derler. Bunlar şu cemiyeti şu yardaya getirme için 30 yıl yapıp takladılar da. Dünyanın ehli informasyonlarını mahrum edip o 21. asırda interneti yapıp bilen hayvanlara devlet anan boğulması çok düşünüyorsunuz mu? Ne diletantizm diyen zaten düğümü şudur. Bunlar bedbahtçılıktan başka hiç saat getirip bilmeyen mümkünlükleri yoktur. Debilizm diyen nadanlık. Kapıyı açıp bilmeyenlerim sonra. Açsalar ne yapma olacaklarını öldürüp görüyorlar. Adam şekilli açıvan bilen oklarına. Yolun bir açılışından bir usulü olmalı da. Yani şuna edip bilen oklar. Yok o da ya, mesele çözmeli. Ne hava yollarını çökürdüler. Ne biz fahişe diye şu Türkmen hava yollarını işleyen ya da son içindeki yağdayları bilgili adam halkın önüne çıkıp düşünürüp versin. Bilgi hükmünde. Sizin adam var, sizin öz vatanınız var arada, yani halkınız var arada heylem olsa bir fikir ediyorsun de. Neymişim samalıyordu şunu. Uçurup bileyenlerde bir tane samalıyordu uçuruyandılar. Onun için öyle ayda 5 reis, 8 reis, 10 reis yerler. Gününe 50 reis olmalı haline. Neymişim ayda 8 reis oluyor. Sebep olmalı. Yani her kim öğünleri alak bir debil olaymadan bu zatların hemmesini sormalar.
Hökümet bolýan orada näme üçin halkyň onu çykyp aýdyp bilen okşady. Näme üçin samolyot uçanok. Yani Türkmen hava yollarının boşluğu vardır. Günne 150, 200, 300 samolyot uçmalı. Günne. Yani Alsanak aeroport var. Näme üçin uçanok? Şoňa jogap bermeli. Biz şu jogaby soramaly. Samolyot açılıpdyr, açylmandyr. Näme üçin uçanok? Bu sebäbi bolmaly. O pandemiýe däl, pandemiýe golaýyna da geçenok. Dünýäň hemme ýerinde pandemiýa ýok. Haydi aeroport Türkmenistan'ın kâlak yapılan. Görkedin bir de. Onu yani adamdan halkın ünitini başka yerik bölecek olup o pandemiye. Yok. Türkiye'de de pandemiye var. Aeroport yapık mı Türkiye? Misal için. Hem bir yerde dünyanın hayli yerini alayım. Şunun tevevini aydıp vermeli. Şunun için hükümet deyip saklap veriyor. Halkın pulunu yaşap veriyorsunuz. Bunu biri cevap vermeler. Yani Türkmen hava yolları var. Olaysın. O devletin içinde bu ministeri var. Transport ministeri var. O zampretleri var. Bu topor zincira bunlar. Halk ne yapacak böyle kötü yani? O kimse de ruhsat veriyor. Bulur yalaklar etmeli. Siz kim olunuzdu ne? Bu halk adama. Bunlar yani bunlar nadanlaştırdık. Ne emette kolya diyorlar. Açmanda da korkuyorlar. Ölür yalak korkuyorlar. Giyce de yatıp bilen oklar. Şunlar ne edeceklerinin bilen oklar. Yani aşacak diye ne de açıp bilen oklar da. Ne? Şu diletantizmin memesi. Miyvesi. O cahilliğden yok. Bizde akıllı adam kendi yerde. O akıllı adam mav olsa bildiğin bu şunları yarak sonra verirdin. Ne için yol yapıp. Sebebi ne emedi? Soruyan adam yok var. Bilk yok diyorlar. O pandemi diyorlar. Yok. Hiç yüreğimde. Ne? Şunun emedi. Neticesi. Doğru debilizm yani Türkmenistan var arada dünyanın hiçbir nemesinde adam yala kurula şu nemede olmalı nokta. Düşünürüyen olun o bir adamın aklına bulur yalakat gelir mi diyorlardı. Bu nadanlığın ağır başa. O, bunu hükümet kurulamayı mükemmel diyor. Halk ne yapacak kurulan? Zaten doğramalı. Bu seviyeni doğramalı. Her kim öz ağırınca yerini demet bir orada büyüklü mesela demetine yetip bilen okurdu. Bunun etirim var. O, bu yetimlikte yarım yetim enesi atası yetişen çağılan gelecek ne aylak olmalı. Gözünü yetip bilen mi bu zatlar? Onun çağlarını uğurlamalı sizin hakkınız var. Yani şunu görüp sesini çıkarman oturmalı ne aylak hakkınız var. Yani, halka yüzlen yani. Şu da atları görüp sesini çıkarman ne vicdan bilen oturup bilen. Bak bu eyleklere yani bilyet verirler. Millet aziz. Halka.
içinde men ýaşul diýeniňizem bardyr. O men abraýly demeli adam diýeniňizem bardyr. Men iş adam diýeniňizem bardyr. Şu zatlar görüp näde sesini çykarman oturup bilýän. Diýmek sizem şärik bolmaly. Haýsy tarapdan şärikdiňizi bilen zok. Nadanlyk tarapyndan mı? Ya da kleptokratiya tarapyndan mı? Onu wagt görkezmese ýöne şärik. Bolmasa bir görülmejek zat däl. Dünýä maskara ödem. Bu o tarapyndan bu tarapyndan ýuwaşlyk bilen ýanky Türk telewizionyna berişýärler. O yani gerçek ýagdaý ýoýmak üçin edilen zatlar bu zatlar. Manipulasiýa diýilýär. Gerçeğin önüne perde koyarlar da. Yani ucuna edip yani, renkini çalarak demedip. Köşeştirme siyaseti. O. Sapara o Türkmenistan'da hemşin yoldan yapılan hiç kim düşündüren o kaydan okuyaniz. Sebebi o televizörde ya da böyle ki yerde. Minister diýeniz, ministerler mümkün Türkmenistan'da minister yankı prezident. O ministran prezident, yazıcan prezident bizde, paltaýylayan prezident, hemmesi prezident. Yani bir kino var, kinoda kimi sorasan adına bir zat bir mengzeşe adı aýtýarlar. Sen kim diýsen, mes şol ady aýtdy ya da kitap okudum mukabilem o. Şoň ýaly bir sahna ýadyma düşýärdi. Ve Türkmenistan'da da şoň ýaly bolupdyr. İkinci tarapy näme üçin aýdan oklar? Hakykat olan üçin aýdylan ok. Türkmenistan'ın televizorunda, gazetinde hakykat aýdylýan däldir. Mümkin däl. Hakykat aýdan wagtyň şu wagt halkyň ýaşaýan ýanky paralel dünýäsi bar, taýýarlanan bir dünýä. Ona hakykaty, beýleki paralel dünýäden bir zatlar goşan wagtyň halk sorgulap başlaýar. Sorap başlaýar. Näli boldy bu birden diýip. Olan dünýäsinde o zat ýok. Türkmenistan üçin ýollar ýapyk däl. Türkmenistan üçin koronavirus diýen zat ýok. Türkmenistan üçin Türkmenistan dünýäde iň ösen döwlet. Türkmenistan üçin biz gaza, suwa, nefte bay, altyn asyrda ýaşaýas. Yani asman asyrda, oň ýalyk döwlet hiç ýerde ýok. Ve şu hakykaty bozmamak üçin Türkmenistan telewizorunda hakykat aýdylýan däldir. Ýollar ýapyk diýme bu bir hakykatdyr. Men bu zatlar ýene elbetde biziň edýän görüňlerimiz belki boş görüň olup biler, ýöne watan habarlaryny açyp barlaň, bir sanyk hakykat bar. Son kemine kanallar, Türk kanalları bu zatlar aýdan ok. Türk kanalları işleyişine aýdaýyn birazcık. Eger ýalňyş bilýänem bolsam başlarsyňyz, ýöne şoň ýaly bir sistema bar. Habar gelýär, soň habary ýanky näme diýerler? Teyit etmek diýerler. Filtrlemek diýerler. Yok, olan bar, son gelen habarı barlamak üçin. Türkmenistan'da koronavirus üçin ýollar ýapyk diýen welin olar göni Türkmenistan'yň resmileri bilen habarlaşyp bilýän bolsa, ulu kanallar göni resmileriň ýa-da şolaryň berýän maglumatlaryny bir analiz edýär, seretýän näme bar? Resme ýollar ýapyk däl diýär. Soň o habar kanalam şoň üçin ýollar ýapyk däl diýip aýtmak mejburiýetinde. Yani bu habar kanalının berýän habary. Ýöne elbetde habar kanalında haýsam bolsa bir jurnalist öz görýänini, öz pikirini ve öz eden analizini, faktlaryny ortaga goýup düşündirip biler. Ol habar kanalynyň jogapkärçiligi däldir. Sebäbi jogapkärçiligi ýani jurnalistiň berde gazeteci diýerler. Yani şu jurnalistin üstüne geçiyor haber kanalından. Haber kanalı ona yöne bir platforma verendir. Cevapkärçilik o yere geçiyor. Şoň üçin jurnalistler bu zatları etmeli aýdypdylar. Yani haber kanalı on ýalyk bir işlerde birazcık nämedir. Hatta Demirgazyk Kareyanam kän bir nämedir duran yeri ýokdur. Aýdyp duran yeri. O hemmekşi bilýär diýen ýalak geçýärler oň üstünden. Dünýede bunu bilmeýän ýok diýen ýalak. Şoň üçin kendir agap öwrenoklar. Soň
Şon ýaly olaryň filtrleri hem bardy esas o taýdan geçen ýagdaýynda da. Yani ortada ine bolýan zady bolýan şekilde o berben bu orta. Şoňa da ýakyn gelmendir meniň gören zadym. Ya bu belli ýanky ünüsü o taýa bermeli däldir. Bu o biri gelip edip bersin diýilen düşünjäniň bir bölegidir bulam. Şonuň içindäki bir nemedir? Ya da şonuň önümi. Bir yerden bir zat gözlemek. Ha, aýdyp bilersin, deme dersin, ýöne şoňa bil baglanyp ýöreljek zat däl. Birinji etmeli işler vardır. Bu etmeli işleri edenden soň habar kanalyna geler, ýene beýleksem geler. Şon ýaly bu zatlar şunun ýaly ýoş-ýoşdan şu derejäge geljegi bize ýa-ni azyndan ma'lumdy. Görüp bolýar, seretsen uzakdan näme daha barmy daha görýän, uzağa seretmeň ýeterlikdi. Buna daş döreňdäki daşlardan bir zatlar ýasajak bol. Veya daha gözleme gerek yok da. Yok, atsanna näme boljagyny gödegine getirden, näme şunu ýapýanlary ortada. Şon ýaly bir ýagdaý bar. Ýani ýurdun içinde de nemeler gyzgalanly bolýasa ýa köp wagtdan arga tykany adam içine girdi de. Yani kendi ýanymyz hem milyonlar ýanynda hiç bir zat ýöne şolaryň hem täsiri gaty uly içine ýetýär. Şu wagt hemme bir-birinden gorkýar. Nemeden gorkan ok öňüne hökümetten diýetler, ýani goşadyrnyň içinde aýdýan hökümet diýip atlandyrýarlar. Tutup alyp gidýär, basýar. O taýda indi bir çylşyrmly bir gorku demesi var. Nämälimlik diýip bir zat bardyr. Nämälimlik ýanynda risk Belirsizlikden gork näme diýär. O belirsizlik diýil ýa-da ýa türkçe nämede. Şo taýda risk bardyr ýa-ni nämälim ýagdaýlar elmide ama ýanynda bir karar aljak bolsaň riskini hem bilelikde almaly bolýar. Indi häzir türkmen jemgyýetinde bir nämälimlik bar. Haýsy tarapa ýatkyn etsem o risk haýsy tarapda az. Bular ama ýurda gelse o gaty hemme zady ütgeçek diýerler. Ýani Sovet döwründäki sistemany dogry aýyrýas. Onu köp wagtdan ära aýdyp gelýäs. O orsun götüne depýäs. Onuň ýalak bir parazit gerek däl. Yalandan ibaret. Onun güýjem ýok, hiç adam ýok, aklam ýok. Yani onun aklı var diýip inanmak üçin has akylsyz bolmaly da. Ben bugün bir neme uğrattım, bilmedim, gördünüzmü? Yani IQ testinin nemesi manisyny aýdýarda soň benim bir kızıklandım. IQ derecesi bir dünya möçberinde ölçenen olsa da bilmedim. Ne edip ölçäpdirler, ona aýdyp biljekler. Ýöne girseniz her ýurdun öz IQ derecesi var da. 90 ortalaması. 90 demek iň pes IQ demek. 89 demek eýem samsyklyk derejesinde bolýanda IQ nemesine göre. Onu seyrettim. Türkmenistanyň IQ ortalaması 87 diýär. Orsaydın kam 89 diye. Şu 87 olmalı da şu 89'u akıllı, güçlü deyip inanmak için. Şonun ýaly bir gaty erwet ýagdaýda biz ýöne şu ýagdaýa düşenden soň buna IQ'su 90 olan adama düzeltip bilýär. Anan bilýäňizmi? IQ'm 90 olmagam yeterli şu wagt Türkmenistany düzeltmek için. Ullakan bir akla da gerek yok. Yani bizde 90'ın üstünde bu yurdu düzeltip bilecek akıl var. IQ'su. Şonun ýaly ýagdaý yurda her türlü ýol bilen girilmelidir. Bütün ýollarına. O denäpse näme üçin? Bunun iki tarap var. Birinji dene yurdu düzeltmeli. İkinci tarap hem daşary yurt gysylyp bar ya. Bizim üçin bir meydan daralyp bar ya. Meydan yok. Wagtynda çıkıp yetişýär. Şo derejäge geljekde Türkiýanyň ýagdaýy. Yani partlajak bolýar, gününi hasaplaýarlar indi. Öňkiler ýaly o
bir yaz gelse düzederiz, o Tomuz gelse turist gelir. O şonuň ýaly bir sezon, her sezonun bir öz girdejisi bolýar da indi o günler geçti. Indi günü halas edip bilseler bolýar diýilen ýalyk, ýani Türkiýe ykdysadyety şoňa geldi. Ve bu elbette bizi gaýgylandyrýar. Ýani näçe Türkmenistanyň watandaşy bar bu taýda. Biz hem şonuň içinde de. Biz hem şu taýlarda. Şonuň için ertiýeriňi bir azrak bolsa da alad etmeli. Ýani alad eden wagtdan şu zatlar çykýar. Biz daşary ýurtdan gelenimiz üçin biziň ýagdaýymyz hasam agyr boljak bu taýda yerli halkyňka görä. Ýa düşünüp bilýäs. O ildeşlerimiz hem şoňu düşünýändir diýip umyt edýäs. Bizde ýöne şol neme ýok. Planlaşdyryp durmuşyňa gurmak gaty pes nemede gelýär. Ay toy edeli de Allah janyň öz soň nämesin rızkyny berer diýen ýalyk bir düşünje. Har rızkam onuň Türkiýede ekeni. Onuň ýaly bolmaly däl. Ýa-ni rızkyn ýerede çyksa şoňa gitmeli diýilen bir düzgün tertip bolmaly däl de ýurdunda senin trilyonlap pul orada sen bära gelýän nemesi 1% ýeten ok dünýä nemesine alsaň Türkiýanyň ykdysadyety 1% diýen bir täsiri ýok bolmaýan ýurda gelip ulçulyk edip bermek diňe IQ 87 olan adamlara gelişýär bu zatlar gynandyrjy. Yani onu hakykat diýip kabul etmeli. Ya ben bunu näme üçin aýdýan bir pozitif neme barda dünýäde ine öň başda aýdýar adamlar ine sapara gaty gidýär halka gaty agyr gelýär sapara aýdýan sözler diýär. Indi dünýäde pozitif aýrymçylyk diýip aýdaýyn, ýa-ni pozitif ayırmak diýilip bir zat barda. Mysal üçin bir millet beýleki milletden üstün diýmen o garalarym aklar bilen deň, musulmanlarym hristiýanlar bilen deň, ayallarym erkekler bilen deň diýilen ýalyk bir pozitif siýasat ýöredilýär. Yani hakykatlara seretmezden. Biz hem şon ýalyk siýasat mı ýöretmeli? Yani bataklyğa giren adama bataklykdan şu çıkmaň ýoluna öwretmän şu taýda bataklygyň içinde köşeşmegi mi öwretmeli? Yani ben şonu düşünüp bilemok. Ne? Şon ýaly bir ýagdaý bar. Ýöne ýollar ýuwaşlyk bilen açylmaly. Ha, şu wagt neme bar da bularyň oýuny bar. Halkyň dawleniýasy galsa, şoňa görä azrak bir taktika neme diýe has ýumşaýar. Mysal üçin Aýmurady görüň, Aýmurad öň garaý bolan olsa indi agaý bolupdyr. Agaý şu wagt. Hormatly adamlar diýe. Yeniden bir kıvattan o aksyçan olur. Şertler şon talap edýär. Bular bu zada düşünüp bilen ok. Yani men aklımdan geçen zatları sözü öwürsem o hakikat şondan ibaretmi? Ya hakikat şoňa görä şekillenýärmi diýip pikir edip görler bular. Şon ýaly gynançly ýagdaýlar ýöne geçilmeli ýollarym şulardan ibaret. Entek has agyr nemeleri var bunun. Yerine varan soň ýa problemleri bir nemeti bilen ýa içindäki ýagdaýy bilen açyk görkender bolýan görersiňiz. Ýönül mejbur görersiňiz. Şonda ýagdaýyň ýerelek barandygyny düşünersiňiz. Entäm bu öňünde ýa çeken perdeler bar da. Bu topar şonu alyp bilen ok halk aňyrtyny gören ok da. Ne aýdyp oturýarlar. Suwsuz ýaşaýyş barmy? Ýaşaýyş ýokdur suwsuz. Ýöne Türkmenistanda agyr suw şeýle bir ullokan problemidir. Onu baran soňuňda görür. Wagtdaşynda suw içip ýördiň da.
Türkmenistan'da da öyle noklar diye de. O yaylak uçayanı bilen mi? Yani ortalama Türkmen'in yani Türkmen cemiyetinin yaşı 47 mi 48'de yetiptir. O kaya maglumatlar ondan aşağı okuyor. 200 yıl, 300 yıl, 500 yıl bundan alak derler. Dünyanın ortalama yaşı işlemesi. Japonya'da 83 yaş. Talçı. Onun yartı ömrünü yaşayanlar. O işen de adınız demediğiniz bir tereddüt koyuyorum. Bolcak. Yok ne ben İstanbul'un övliyeti yaş Türkmenlerden 4 buna yatıyor. Böyle solun 60 yaş hani ne hem bir yaş 30 yaş 40 25 Apara şol yovaları yeneleri yine aytmagan yine halkın özü dik gelýär şu neçelini. Türkmenistan'da yine devlet yok diyes. Bolan olsa devlet etmeli şol işleri. Devlet halka devlete yankı salgıtını töleye şu salgıtın neticesinde de işler hem şoň üstüne ýetýär diýerler. Şoň ýalyk işler, aýtmak işlerini şu meseleler barada köpçülüğü bilgilendirmek. Yani şona meden ok halkın özü diýendir. O. Sebebi Halkın adın bağışla deme tödün ölüm bolun habar alma hukuku var, hakkı var. Doğru haber almasa para. Doğru haber almak hakkı var. Hukuku var. Siz onun nedir? Ne hem için maskar maksum ediyen. Şunun gel bir taraf var bu. Hakikat özüne bir yol yasayan bir zat da. Idealara hakikatin bir hasiyet var. Bir gün olmasa bir gün ortaya çıkıyor diyer. Şu ortaya çıkışının sebebi şu özüne yol yasaya. Bütün yolları yapsanam hükmen suratta bir yol yasaya o adamların aklı son yetiyor da. Yani şu hakikatin ömrünü bekleyen adamlar. Son nahil oluyor yine aydın demeye gelecek de cam edip o men halk diyer. Şimdi bizim şu halktan oluyor aslında. Doğru değil mi? Şoların nemesi oyuncu. Bizim havar nemesini yöretmeli olduk sebebi. Taşına seyrediyen Azatlık Radyosu bir zat var. Hiç yeli peydalı yankı siyasi fikirlenişi ya da bir adamların çuңur düýüplü pikirlenmeginiň öňüne atjaýan bir zatlar beren oklar gynansak da. Soň ýene de şoňa meňzeş Kronika Türkmenistan diýip bar. Olar ondan hem beter. Ýani Gurban uly bilen oğlunyň ata menip itisi palaýanyny görkezýärler. Şonuň bilen o dünýäniň puluny gazanyp durlar ýani nemelerden grant berýän näme diýilýär ona? Grant berýänlerden diýip aýdaýyn men. Demek hakikaty görüp bilen ok adamlar daş döwrüne seredýär, oňa seretse de hakikat ýok, oňa seretse de biz hem şonu ýaly gördük de. Onda o hakikat ortada ýöne şunu alyp beräýmek galýa. Türkmenistanda durmuşyň elbetde hemme ma'lum. Soň onuň sebäplerini gözlemeli de. Adamlar o iş yok deyip haber etmek yeterli haber değil. İş näme üçin yok. Gurban uly bilen oğlu ite minip ata minip itsyp alaýar, ýurdu dolandyrýar diýilen bir düşünjäni oturmak, sokmaktan milletin nemesine, aňyna. Bularyň arkasynda kim bar diýip pikirlenmeli. Ýene şonuň ýaly neme dilýär, o hemmek men bilýär, akly ýerinde ýa-da şu sistemin içinden gelen adamların köpüsü düşünýär. O açırtsa o hramfları, jadanları bilmeýän ýok içinde. Näme üçin aýdan oklar? Ýalanyň üstüne ýalan neme edip onam habar edip berýärler. Ort imperiýasynyň ýani
aşağındaki şoňur koloniýasy üstü örtülü. O. Şu näme üçin aýdan gop? Öz başlak diýäňiz. Türkmenistan öz başlak bolan ýeri ýok. Tägem däl. O görünüp dur. O. Bu näme üçin üstüni açan ýok? O tüy rolü bir garaşyk geldi. O. Bar biz erbe de adam ekeni. O. Siz akıllı bolsaňyz, edenli bolsaňyz, näme bu üstüni açan ýok? Ya. Kırgız çatan ok. Onu bilýär. O biri öz üstüne almaly. O. Bu aýdylan toğun bu demetini ýene de başga ýany soýýarlar. O Türkmenistanyň garaşsyz bolan güni ýok, ýeke günümde. Ödem şol aňarky neme? Yani näile koloniýa bolsa, yani üstü örtülü, şonda koloniýa. Orsun yitiren milleti, yok eden milleti, sany hajagy ýokdur. Çoğum ne? Yok edilecek milletin birem Türkmen. Yani şu an çoğu el. Ortadan Sibiryanın içinden adına şu an yatlap bilmez. Yok giden milletlerine ben. Özüm hem meceti ilk bile kan bilen, kılıç bilen, tüpön bilen, zorluk bilen, ne orta diyağım hem mecetin, ne kadaklar var arada, kadaklar koy, 3-4 tane kino koyupturlar. Tarihi ne men. Türkmen hem için neden o? Yani Sovyetleri düşünmeyen Türkmen var mı? Bizim tarihçilerimiz var, rejisörlerimiz var, kinoçularımız var, dokumentalistler var. Ben odur, ben budur deyip bir öğrenlerimiz var. Tarihte de bu tereddüt var mı? Yani Türkmenistan'ın başından geçireni, Kazakistan'ın Ukrayna'dan geçireninin esli ağır geçirendir. Ne o? Bu tarih bilen haçın yüzleşiyor. Yattan çıkıp gider öyle yani. Oo. Ya edip görün dağıtlar şunu yattan çıkartmak için ediliyor da. Ama başka da adım gururun ettir. Üntün şu takip gider de. Indi neme çıkıyor da o yollar halde. Aydın. Ben bir zadaydık geçen yankı aeroporta kimdiydin? Akmurat'tıydın mı? Aymurat. Aymurat. Indi Aymurat aslında näme diýäňde hormatly adamlar diýip aýdyp başlanmışyn. Onu aslında bağışlan. Aymurat Aydanok, onu halk aýtdyrýar ona. O ýerde näme üýtgäni ok, Aymurat üýtgäni ok, halk üýtgäni üçin şoňýalykdyr. Dünyanın islendik yerinde de hazır bir ýagdaý bardyr. Mysal üçin bir Fransuz bilen Türkmen karşılaşan wagtda Fransuz özüni üstün görýändir. Ona gaharyňyz gelmesin, ona hiçbir näme etmeň sebäbi Fransuz gelçegini düşünüp bilýär, azatlyk üçin görüşüp bilýän adam dünyanın gözünde ýöne beýlek üçin hem yani Türkmen olsa azatlyk üçin hem görüşüp bilýän, hatda çağas üçin görüşüp bilmeýän bir millet. Soň haýsy ýagdaýda adalatly bolar? Türkmen ondan üstünü görsem özüni adalatly bolar ýa-da ol özüni üstünü görse adalatly bolarmy? Menine hemişe bir inanýan bir nämem bardy. Adalaty bozup bolmaz. Adalat hiç kim elinde däldir. Yani bu makro derecede adalat vardır. Bozulýan bir zat däldir, gorulýan bir zat däldir. Edil yani sagat ýalyk işleýän bir zatdır azatlyk. Sen eger işlemeseň, pikirlenmeseň, seni işlederler ve sen ol killeňem özleri üçin ulanýarlar. Beyin adamı adam etken bir zattır. İstesen sen ulan, istenmesen o beyni ulanacak adam kendir dünyada. Öz üçün ulanır yani sen beynini. Şu gün Türkmenistan'da orsa hizmet edýän adam 10 miňlerçe orsa hizmet edýärler. Bilmän hizmet edýärler özleri. Habarlaram ýok. Ýoksa bolup biler 30 ýyldan bäri ýekece bir
Ministerin adyny aýdym. Minister ol işler pensiya çıkan. 30 yıldan beri konstitusiýa boýunça her 5 ýyldan prezident saýlawy geçirmeli. Ýekece Türkmenistanyň pensiya çıkıp ne öýünde atyklar bilen oýnap beren, käwagata maslahat beren, käwagt halk bilen jurnalistler bilen görüşýän bir awraýly ýeri bolan bir sanak prezident görkezin. Barmy? Ýokdur. Ýöne şonda da şu wezipeler üçin adamlar can edişýärdi. O wezipe geljeň ýok, gören oklar öňüne. O kemine bir kinoda yankı çayxanadaky näme vatandaşlar gördü. Aýtdylar köprüniň öňü diýe ýok, bozuk yankı ýykylan diýe şonda da maşinlar şo baryp aşağı atýardy köprüden. Onu gören oklarda. Eddil şol senariýa tutmazdan. İdeokratiya değil ya. Yankı saparaň aýdan ine dibilizm diýene kliptokratiya var. Kliptokratiýanyň en soňky nemesi ideokratiya bolýar. Ol kliptokratiýanyň baýlyk diýip pikir edýärler-de. Türkmenistanda baýlyk näme baýlyk? Mysal üçin ýöne bir zat aýdaýyn. Eger ine köçede bir sanak adamda maşyny bar bolsa, ýöne maşyna benzin uýmana puly ýok, tapawdy ýok. Maşyny bar adam baý adam. Ýöne ona benzin uýmana puly ýokdur. Näme üçin baý adam? Sebäbi beýleklerin hiç gaýsynda maşyn ýokdur. Yani olara göre baýrak. Şoň üçin ona baý diýilýär. Entek näme görmediňiz? Ine Türkiýede şu wagt men tanayan gatnaşan adamlarım var. Häzir ýa krizis ýene nämeler bilen ine öň diýe her aý diýe Ýewropa gidip bilýärdik diýe şu wagt diýe 6 aýda bir ýylda bir sapar Türkiýeden çykyp bilýäris diýip şoňa nägiledigini bildirýärler. Özlerine baý diýen okşol adamlar. Gezelenje gidip gelýärdi Ýewropa. Ýöne gezelenje gidip gelýär. Indi gidip bilemiz ok diýe ýöne şol adamlar özlerine baý diýen ok. Hiç haçan men baý diýen ok da. Oňýalyk bir häsiýetem ýok olarak. Ýöne Türkmenistanda baýlyk diýmek jaý alýarlar, maşyn alýarlar. Ine şol adam özüne baý diýer. Soňam seretýän bir güne baslypdyr da. O basılan soň o baýlygy, awraýy öň şol ýankı halk bardyr oň daşyndaky, o agam ýene hemmerde töre geçirýän adam wezipesinden aýryla, ýani aşaňdaky şol wezipeni aýrýarlar bilen ol adam eýem hiç kime gerekden boldy. Bu bir hakykatdyr. Yani bu gaty erwet bir zat. Yani sen bilimi, biliğini, akılı depelersin de ne edip o durmuşta yaşap bilen. Näme var da yine aeroportdaky ýagdaýlarda aýt durum berýärler, ýa-ni ýaşuly gelnejeler var, çağalar var. Hiç kim şolara näme eden ok diýe-de fikirli. Öncelik tanamak diýilýär-de. Şolaryň bir nämesi bolsun, sebäbi ýaşuly ya da çağı vardır, keselläni vardır içinde. Olary cemiyet olsa bir kili men cemiyeti ken tanayan adam däl, ýöne haýwanlaryň arasında bir haýwan ýa-ni kynlygyna düşende, kyn ýagdaýa düşende diýin. Beýle haýwan şoňa kömek etjek bolýar. Haýwan edýär şonu, şoň akly etýär. Türkmende o zat ýok, özü minjek şol samalýotda. Ondan öňürde. Sebäbi ol ondan näme üçin sen minmeli? Men şoňa düşünüp bilemok. Näme üçin ol ýaşuly aýal minmeli? Ya da çağaları şo ýere özüňden öňe geçirmelidir. Oçuruň olaýsyn. Nämemişin oçuru varmışyň, haky var, ýenesi diýerler. Ya da aýallara sögüpdir ol, näme? Aýalyň nämedigini men ýa-ni hemme adama değişir ol. Türkiýede käbirde görýän. Aýal diýmek bir milletiň, toplumyň içindäki aýallar şol milletiň ýa-ni namusydyr. Ve şo milletin geleceğidir. İslendik aýal sen ejeňdir. 5 ýaşynda gyýjagasam sen ejeňdir. Ejeňe näle hormat edýän olsaň şoň ýaly hormat et. Ya da olara näle hormat edýän olsaň diýmek ejeňe de şo hormaty görkezýän diýip. Biz haýwan däle. Diňe bir sanak ejeňe eje diýmeli, ol aýal maşgaly, ona hormat goýmaly, beýlekler nämemiş. Sebäbi şol aýallaryň hemmesiniň çağasy boljakdyr. O çağalar hem şoňa eje ýa-da olar eje bolup bilsin, bilmesin. Ola ýem olaň jogapkärçiligi, aýallaryň jogapkärçiligi. Ýöne hormat goýmak, her bir şol aýaly goramak. Sebäbi haýwanlarda mysal üçin aýallary ol mörmejeklerde başga hiýdirek. Ýöne beýleklerde aýallar ejiz olan üçin birazjyk ýöne ejiz diýsem ejizem däl olar.
Olar erkeklerim sağ için olan üstünden baskılap bilýär. Ýöne adam şonu etmelidir eger insan bolýan olsa. Ayağları kemsedip bilýärler, ayağları islenip zada edip bilýärler. Şol ayağın arkasında duran adam yok. Soňa aýtýarlar ayağlar eýle, ayağlar beýle. Ya arkasında durup gördüňizmi? Yani näme bolanda näme? Bahana, ol beýleki zatlaryň hemmesi bahanadyr. Hiç bir yerde tarihi okak görün, ayal maşgala format koyulmayan toplumlarda ösüş yoktur. Elinizde hazır telefon ulanýaňyz, kompýuter ulanýaňyz ýa-da awtobusa minýäňiz, maşina minýäňiz, şol ulanýan sizin durmuşyňyzy emele getirýän, geýen eşiňize çelini ayala format koyulan toplumlardan dörendir. Afganistan size telefon ýasap bermedi. Tarihte de şoň ýalypdyr. Ösüşem bilim haçan ösüp başlady, haçan ayal gyzlar hak hukuklaryna ýygylyp başlansaňdyr. Eýem näme derejede ýa-ni geometrik näme dep ösüp başlady da. Onların ýuwaşlyk bilen näme gelýän bolsa, käwat ösçä, käwat aşağı gaçýan bolsa, soň şu ayal diýilýän bir ayalan. Soňky 100 ýyl, 120 ýyl ötüş. Ayal diýilýän bir edil adamdyr. Ayal şahsiyettir diýip başlan soň adamlar birden ösüş olandyr. Bu ikisi bir-biri bilen ýanky näme diýilýär? Şansa bir-biri bilen denk gelýän zat däl, bu bir-biriniň ýanky netijesinde bolýandyr. Bağlanşykda. Ertir çağaňyzy kim yetişdirjek sizin? Erkek adam çağı yetiştirip bilýär diýip bilemek bardyr belki milyonda bir sanap. Ýöne erkek oň üçin ýanky genetik taýdan oň üçin näme der? Iň bolmanda emizdirip bilemek da isteseň. Ýöne çağany emizdirmelidir. Ya özüňiz hem sizin bir ayal yetiştirdi. Hem için birazcık ulalýan, belki bilýän dersiňiz ýanky çağalyk döwrüňiz ýöne sizi ayal doğurdu ve ayal yetiştirdi. Ve şu gün karşısında kemsitken men hayran olýan. Tapara bu bolýan ýanky ayallara bir şeýle. Türkmenistanyň içinde de prava veren oklar, yeniden oklar, Türkiýe gelýärler, Türk äre bolduňmy, yene üstünden ýanky näme dep Türk äre. Ol sen kim onun kime äre boljagyny sorar ýaly. Ejesi kaka sorap biler belki olan. Başka hiç kim o zat soramana hakkı yok. Cemiyeti çüýretdirler deme aýdyň gynan tagan azy bolun çüýrep aňyr başyna eme durýar. Küllün galmasak başga neme ýok. Onu köp şey görüyorum bilen ok. İçinde yaşap gördüm bu zatlar görünen ok. Ya Türkmen cemiyeti ketel, katı ağır ketel öden yönü mönüdü derler. Onu daşından bu şeyler ayrılan görünüyor oluyor. Bu okuldan da oluyor fikredendi. Ya o bu cemiyeti bu derece benim için getirdiler ne? Kazanan dağıtlar ne mi? Soňa sapara şu ýagdaýa Türkmeni şu ýagdaýa düşürüp bilermi? Men nähili ýanky IQ'm pes olsun, yene olsun, ýöne bir ben aýdaly bir diktator olaýyn. Men nämesinden pikirlenjek bolýanda. Diktator olaýyn. Ýöne men öz diktator olan döwletimiň ösmegini islerine ýene. Onu el bolýar sen. Näile bolýandy men aýdyp bereýin. Şu delil tantiýin diýip men oýnamala agdamy ok da. Bu nadanlyk nemesdir. Nadanlygyň şeýle bir gadawy bardyr. Deme teredende ýa-ni ödünden ökpäni, akyllyny görenini aňyrdan gelýän ýirenç diýişi gıjak durýar da. Onu saklap bilen oklar da. O saklaması mümkün ömdel. Ne şu türmelerde, zatlarda vahşi yemeler tebebi köpüsü çağalarını adam yalak yaşamadık. Başkalarından gelen adamlar. Hem becerinin ağırtını seyretsen başkalı yağdaylar sonra alak. O bir neme vardır. Onun ol zat nemede galya. Ben nememden kulağımdan giden nokta şu adam değildir.
profesör var. Doktor, ekonomist, navuk. Ödem Kurvan Uluyuma muallimi. Şunu türme vatiyarlar. Ödem falsifikat Türkmenistan'la türme vatilayan yemeli adamlar 99% falsifikat edilendir. Onu ayna teriden yalakta. Buyurun böyle çıkan son ben Gödün aydına gittim de Norvegia'ya geldi. Yürüyte bir 1000 kilometre yol yürek vardım. Nerede sümük külliye yani bekçi diyelim. Yani elinde yarağı var diye. Türme sakçıları. Daşına yani hava çıkarayan olmalı. Şu çıkanına diye hiç sebep yok diye de. Şu diye demen bu novulen yağırnına beriye diye. Onun hedli diye. Onun program şey ne diye. Ne sonun lezzet alıyor da. Profesör olsa o sümüklü. Onun ol demeni halifi. O yani armatur bilen ayaklarını urup döktüler de. Ne sonun lezzet alıyorlar. Ne solor yalak maskalalarda yetişen milyonlar çağlar var. O katastrofa bular. Ne Türkmenin eli bilen neyle solor yalak demeni yani bir başını başlap versen onun ödülleri demedi ya. Ne ben hem için halkın düşmanı. Şu halka bir edecek olan için. Yani şöyle bilen bile uğurlap görün oldum ben düşmanım olmalı. İşte uğurlap görünür kalırlar. Şu adam işleşip görünür var. Yaşap görünür var. Yok sapara ol konstitusyon yok yerinde nerede türme vasıf bilen. Konstitusyon yok olsa kanunçuluk nerede döredip bilen. Ya olur ödülleri için yatıyarlar. Va diye de kanun bozduk diye de. Kanun. Indi şula adamlar sapara yolun sonuna geldiler de. Yine bir soru var sapara indi bular neme edecek olyalar. Ava benim şuna gelecek olyan. Şu yolun sonuna gelen adamlar ne etmeli ne? Ne edeceklerini bilen oklar. Bulon ne biz bulon ne edeceklerini onu görüp biliyetler. Ya kaçıp gitmeli. Ya da devlet tavsırmalı. O biz elimizde kaldırıyor, biz başaramadık. Evet. O. İkisini hem bilmedim kaçıp gitme varyantını o ansatrak görür tavşırmaktan. Tavşırmak için bir IQ belli bir derece olmalı da. O da yok. O da yok. Onlar kaçıp gider de yani orası ruhsat vermez ya. Nerede? Onun o tarafan vardı yani orsun ruhsatı olmayan kaçman bilen oklar. Yoksa bireyem kaçmalı bular. Onlar deme diye. Niye hakikaten bir tapar diye de. Yeki olur tapmaz bizim tapar. Çek yerimiz yok. Yani çıkıntı diyardaydı da. Düze bilen oklar. Ne var ne düze ne dört yanı boş. Ne mi bu durutunuz var olsa görködüm yenge de ne görködüm bıçaklatları yok. Yani 30 yılda hiç tat görködüm bilmediler. Şol ne vardı? Aslında yine berde. Ömemaydık bunu bilemem. Şu an Türkmenistan'ın içinde yine yersu reforması, ondan sonra yankı siyasi reforma, hak hukuk meseleleri yine söz atar ve dünya açılıp açık pazar sistemasına geçse in bolmanda şolu işler bir başlansa, yerli hükümetler döredilse, Türkmenistan'da yankı azat medya döredilse,
Yurdun onun için mekanizmleri vardır. Onu aldap bilmezler. Döredilen o zatlar. Hiç kimi aldap bilmeyen o yerde. Yalandan döredip bolanakta. Yine hakiki şolu işler edip başlasalar Türkmenistan içinde şu hakkı prezident etsin tapal yok. Ee, yine ben özüme şahsen şolara karşı görüşmeyen bes ederim. Yok. Sebebi ben ne diyeyim e, hatta Safar Ağa'nam şuna yankı ikna ederim. Gerekler Safar Ağa. Siz Yok. pensiyada sizi seven maksadımız bizim başlangıçtan beri. Biz o yankı ne mi perivarot diyerler mi? Ya da Oh. prezident ayırmak, halk ayırmak, demokrasiya getirmek yine on yıllık hiç kime söz veren değildir. Bizim maksadımız Türkmenistan'da adamlar insan yani insan yağlık yaşamalı, hak hukuklarına iyi olmalı, açık pazar olmalı, adamların mülkü olmalı ellerinde. O da gor olmalı. O mülküm kanun tarafından korunmalı. Yine şon yağlık bir devleti kurmak. O Maksat şoldur. kanunculuğun üstünlüğü da o Oo. kanun üstünlüğü Onu olmasa bu zatlar kurnap bulunur. onu bizden başka istendik bir eden yağdayında da biz yine şona tanrı yakasına edipler. Maksadımız şu. Başka zat yok. Yöne ona meden oklardı. Aydın motif ekrandan. Edilmeli işleri. Şimdi bu yollar meselesinde yine bir soru var da yollar hazırki yalı. Şimdi ben özümü şol yani Orsun yerine koyuyanda. Kıramı falan yerine koyuyor. Ne edip bile. Nerede yanlış oy verdim deyip soracak sebebi. Yollar açılmanın sebebi yine halk birden 2000 yankının 2000 adam toplanıp başladı aeroporda. Şuna yankı maksimum samolyotlarını koydular. Bir saatlік maksimum kadiyen. Samolyotlarını koydular. Hava pasolstvolar yankı can edip ona can edip adamları uğradıp başladılar gitmek isteyenlere. Mesela 2 yıl az vaat değil. 2 yıldan beri adamlar öyüne giden yok ve berde de öyün olsa yani gidip ne edip bilecek yerin yok başka yerde. Yani senin şu yerin vatandaşı deyip elinde yani pasportun var. Onun için gitmeli mecbur. Ve çağaların var, başkaların var. Yine şu zatlarım adamları vaat geçen sayan kahar gaza artık başlayabileyim. Bunlara yoğuşluk bilen yollar açmak neyse alınıyor. Yani halkın kahar gazanın açan. Eğer aydalı bir yıl bundan halk edil şu gün kıyalık kahar gazanın binen olsa bir yıl bundan böyle şu zat hareket. Yollar açılardı. Açılardı diyelim bölükleyin divayetçalar koşadırma içinde bölükleyin açardılar. Yani indi berdeki problemi ben olsam hiç açmazdım. Yani ben şu an olamadığımdan fikirlenecek olanda. Benim için hiç açmazdım. Sebebi o taşında toplanan yankı dambalar vardı. Dambaları da safara davlenya kean artı verse su aç koyuverip başlayalar. Yani belli bir toçkadan geçen son azıcık açsan eyyem yarıya da şu dambalı. O. Bu hazır yarmaz mı? Ya da bunlar doğru ölçep bildiler mi davlenya? Ya şu sonra kızıklandır yani. Hazır men görüşünde bu yarılıyor. Yani son saklat bilmeyenler diye fikir edilende. Dünyalık yol açılan o. Adamlarda şu psikolojiye başladı. Şu an ben görüp bileyelim. Yine komşum gitti ben ne için gidip bilemek diye. Sonra beter bağırıp başladı. Aeroporda var. Ya Aydın. birbirinden kem gören Türkmene yok. Komşusundan özünü kem gören o hiç kim o Ne gitti ben için. ne bir gen rahat da o biz haytı uğruna problemler var da gurrun diye. Yöne ne dünyada bolyan dağıtlar var da şu at ne Türkmenistan behfi için global nemeler için o ne Avrupa'nın bağları ne gaz bağları o yani Türkmenistan için açıldı. Yöne Türkmenistan'ın şeyden çıkan o. O. O Azerbaycan ne şonu yemedik diyor. O tayda ne de olsa akıl var. O düşünce var. O bizim hayvanlarımız bu datları hiç yemedim yok. O hem avra ödünü hem halkını neme giydeci hem yurdunu neme. O, bu problemlere yani adamın eylem yetini nokta. Ne bir samolyot gururun ne diye yani pasportun gururun ne diye pasport dilinde at 21. asırda sonuçta hem gururunu probleman döretmek adamlar var nimetini ne şunu sarf ediyorlar da pasport allık ve
udolttuk. Demet. O başka dağda hiç neme yeten nokta. Yani gerekli akıllı dünya bab nemeler, meselelere adamların eli yeten nokta. Şunu yetmedi yalan diyelim mükemmel. Fikrimce. Olmasa ne şu bir elin ulen edip olmayacak şans da şu at yani halkara nemetine ki şans şu at kapın aşağından turba provudum çekip bilen. Hiç görüntüsüz. Bors İran karşı olanını da çekip bilen. Bu dünyada sen arkanda duruyor. Söz adı O gururun edilen. Haydi. onu ettirmeyelerse yani, o gaz meselesini Türkmenistan'la katı oynayalar da Türkmenistan'ın eksportu gazı doğulu olsun elinde. O 100% o yerde Türkmenin gazı diye başlayacak gazımız ama yok ben fikrimce şu an. Orus birazcığına Xitay'a veriptirler. Xitay'ım ikisi olan Xitay'ım yine Orus'a bağlı. Yani Xitay'ım nerede ediyor? Xitay'a geçirilen gaz yine Orus'un elinden geçiyor. O Türkmenistan gaz satıp bilen ok. Bilen ok neyim için gaz satmak kıyın adam değil. O gazını ne ölçep bollayan. Hatta alıcının özem ölçep veriyor. Özüne ölçersin. Sonra bilenem turba çekersin ve satarsın. Yani şunu Türkmen 30 yıl arasızlığı olup şunu edip bilen ok da. yok. Türkmen nevit önümlerinin gaz satan yeri yok dünyada. Olur televizorda vatan programmasında yine gaz sattık, onu ettik, turbo, yine suratlarını örkezeyler hemmesem olsun. Nerede gördük sen Avrupa'nın bir yankı gaz nemesi Germanya var misal için şonyalık ulu gaz tüketen bir devletin bir представители bilen Niyazov'un ya da e, Ferdi Muhammedov'un bir dogovora kol çeken yerine. Nerede gördünüz? Dine Turvan yanında şu Turvan nemesini tovla ya bir daha dedi. Çolam nämem için proyekt bir zatlar diyedi. Onun yalı işler ne var? Hı hı. O O bağışlarsınız sesim yaparken. Ne aytdım da tazeden aytıp bereyim. İyileşlerimizi eşitmedi. Türkmenistan'ın yine deniz portları Orsların elinde ekene, yani elinde bolmalı. Yani şertnamalı. Görünüşü öyle bir şertnama ediyorlar da bir göz için. Şonu 5 yıl uzadıptırlar. 2027 yıl açelle. O Hazar Denizi'ndeki deniz portları Orsların işletmeginde. Orsları işletip biliyormuş, Türkmenleri işletip bilen okmuş. Ne için IQ'su 2 bal peste. Ben düşünüşüm boyunca. O son yine altın asır vardır. Demek ki ne için Türkmenistan'da internet pes, ne için VPN'ler işleyen o ya da ne için asıl VPN kullanmalı biz Türkmenistan'da değilen. Sonra olarım cevabı yine Alex Grigoriev diye Moskva'da otur merkezi. O altın asırın o finans meselesi hem şunun elinde, işletme meselesi hem şunun elinde. Uçarlarınıza seyredin. Uçarlarınızın hem mezadını orsları devlet taraf solon eline oluyor. hem mezat. Hem mezat şoların elinde bu nehili yani. Ya biz millet değil ya olur has üstün bir millet. Düşünüp bolyan bu zada. Yani fikrimce düşünüp bolan ok. Mena düşünüp bilem ok yani. Bizde de Türkmenistan ne şular bir devlet ya hükümet önemli iyi koku bağ orada. Ya suratlara cevap vermeli. bunlara ölçelim.
Çölün ortasından çöl gaz diye gidip şöyle kıymelik söylerler. Oo. Yok o porttan hem böyle da. O portun hem için Oruslon elinde ben aydayım onun sırrı var. Yine Safara bir vaatlar gidip sol Oruslon mesela bir portu siz tahta satmak için yankı satmak için değil mi? Yanlış söz kullanmayın derdi. Paxta transferi. Tahtanı yankı Çıkarma tahta için için koridor yol. koridor şolu. Ha, Avrupa mı? Yine sonunda Japonya, Avrupa hem de demeler portları bizim elimizde değil. Yani. yine sonunda elinize 4 alan yılda olsanız indem gelip olar falan ağrınar yani fikrimce. Yoksa portu ne edecek? Yani böyle portu ne edecek? Çölden çıkan adam gelip Orset'ten bir port satın alıptır diye de. Yani devlet deme Latvia'daki portta bizim dememiz var. Görüyorsun. Bağlamız var. Öyle önkü no export'un bağdası. O bir de değişik. O elbette Onların sapara onların nire satyadı Türkmenistan pahtasını. Orsa no export tipi idare var. Yeka Türkmenistan'ın ehli sayılım hem yani sürüyordu. No export'un üstünden gidiyor. Şolar iyi. Ya yani Türkmenistan özü istese şu ne Moskova'dan başka bir yere satıp bilen yok. Çıkışam yok. Yok. Olur değil mi? Yani fond veriyorlar. Yani sen 5.000 ton yani 50.000 ton satarsın bize ne sortlar bize gerek diye. Moskva'da gatı täsin bir müşteri. Neme goýa, plan goýa. Şunça vermesen kellen kesýän diýip satmasan diýip. Şo gatak mal ine şol nämäni ulanýarlar. Pikredin Orsetden gelip Türkmenistanyň portlary, interneti, howa ýollary bu zatlar näde bir Orsun elinde bopdylar ýa-da ya da yine Mehmediye'de o Milli Howpsuzlyk Ministrligi diye. Yani şondaky adamlar ne için bir yıl gidip Moskva'da okap gelýärler. Bir yıl. Milli olan O oğlum milli yani milli komitet bir yıl gidiyor Orsun nemesinde okap gelýär. Onun prokuroru gelip soğuruğu çekip diyor hani. Ortaya prokuroru gelip Türkmen demelerini. Geçen. Rapor edip diyor. Entek bir ayam bolan ok. Öyle onun kadette jurnal nemedi de orku dedi. Bular o sonku 2 yılda hasam üstüne açtılar dene biz entek ortada bir kenzat görünmeyen ki aydıp başladık da şu işin arkasında Ors var deyip şansımıza bütün dünya Ors'a karşı şu an. Dine biz değil. Kemine ne verdi başka bir zatlar. Ne Orset'teki Türkmenler var. Özbekler, Tacikler işlep görün. Şolardan divide farmira edip Ukrayna urşa öğreniyor. Aylık verip güllük mali. Onun agitasyasını yani özbeklere Türkmenler ettiriyorlar. O biz tane çörüğünü yiyez, şunun için biz yani bu nemesini vermeli, karşılığını vermeli. Onda nireň çörüğünü yesen şonun kulu bol diýär. O ne zat olur mu? Çörüğü yiyen olsa. Mektebe gidiyor, saadiye gidiyor. Çörüğü öz tapı yiyen ok mu ka? Getirip verdiler mi ka ağzına? Ne? Deme. Diyorum Moskvalı ortalar giden ok. Orsa. Yani oturlar. O sapara Orus milleti şu an yani millet olup Orus in azı Rusya'nın içinde. Şunun için yani ölmeli olsa o azlık kalmalı, korumalı o azlığı. Yani melekler gitti. Hatta Ukrayna'da yankı öze Orus mu sen diye hava Orus diye de. Belki Orus değilsin diye, Rusyalısın diye de. Yok Orus diye. Ne edip Orus olayan diye hiç menzen yok diye de onları. Yok milletin Tatar diyesin. Ondan ne için Orus diyen diye de. Tatarlarla Orus'un tarihini bilen mi diye de. Yani hakiki özlem Orus'un en güzel ne oldu? Yani plan düşen salda. Şu öleyen buraya
o Dağıstanlı yeni şoňa meňzeş demeli. Şolaram özlerine orus diýedi. Ýok. Taryhy ýok eden soňlar ondan sen kim diýsen şo bolýar-da. O näme meňzeş bu garynjalaň nämesi var? O gidip yumurtalaryny orlaýar, başga garynjalaň yumurtasyny orlap gelip özleri ulaltýar, soň şolara hyzmat edýärdi. Garynjalar. Çağalykdan bilen o taryhyny bilen o garynjalar. Olary näme görüp şolara hyzmat edýärdi. Ene tamşylardyr diýip. Olam şoňalyk da milletten basyp alýan taryhyny ýok edýän, soň täze nesil sana hyzmat edýär. Hatta soramam dören okda näme üçin men olara meňzem okýan gözüm gaşym. Öz taryhym ýok, o nämen ýatamam. Hemme jeti şu wagtynda orta çykýarda. Orta bir ýyl milletem däleken. Taryhyň ählisi ýatamam. Ortadan 70% Türk milletleri. Türk ködönken yani Türk milletlerin memleketi ortadan içinde tane. Onda düşünüşümüz boýunça bularyň orslar hem eýe çykyp bilmeýärdi. Güýji ýetmäse Orta Aziýana ýitirberdi. Orta Aziýada Gırgyzlar var. Neme var? Täjik var. Türkmen aldı. Meyletin ul boljak diýenler. Olaram hiç sana geçmeye hazırki ýagdaý bilen. Onam dünýä bir resesiýa dogry gidip barýar-da, gitmese de bolanok. Ýok, ortaýan ýen sanksiýasyň hemme jetini şolary ýe. Ýeýmeli. Bitjek geller ýok. Täsir edýär. Gazaklar başladylar aýdyp orsun sanksiýalary bize bildirýär diýip şonuň üçin öňüni almaly diýip. Aýratyn ýöretmeli. Hatta internetden aýyrjak bolup gördüler, aýryban başlandylar. Aýratyn internet çekmiş. Orta Aziýanyň ähli nemäniň interneti şu orsun nemesinden ulanýan ekenler. Orsetden geçýär. Orsetden geçýär. Gazakystan ýa-ni Hazar deňiziniň aşağı bilen kabel geçirben ýollaryna seredýärdi. Ullakan plan däldi. Meçhur edilýärinde ýok, ýani ulupul däldi. O näme var? Şu an Tayvan mı? Arada bir kriz çıktı diye. Xitay bilen arasında. Şu anda näme bolýar diýip menen birazjyk seretdim. Indi käbir ýerde 2-3 ýerde dengelen maglumatym var. Xitaýyň näme etmegi, şoňalyk Tayvana garşy alarys ýenedir diýip korkup ýa-da batly ses bilen gürläp bilmeniň sebebi ol harby güýji däl, harby girip bilme mümkin däl. Mümkin däl. Girip biler, näme groznyýalyk edip biler, ýöne basyp alyp bilme mümkinçiligi ýok. O ýerde. Xitaýa oň peýdasy ýok. Näme peýdasy olar bilip hemme ýanky ýok edip çykdy. Hiçbir peýdasy ýok. Ýöne şoň üçin diýär Xitay häzir güýçli bolmagy sebäbi şu Taýwanyň interneti Xitaýyň elinde. Hakykatdan seretdim ýanky internetiň dünýädäki näme diýilýär? Web diýilýär, näme diýilýär? Set ýa-da. Şol näme Xitaýa bagy, Xitaýdan gelýär. 100% Xitaý bilen näme diýär? Xitaýyň içinden geçmeli-de interneti. Şoň üçin hem Xitaýyň elinde ýani Xitaýa muny ýöne aýryp bilen ol hop diýe ene Taýwanyň näme hop tarap şol diýdi. Internetini kesip bilýärdi. Ýani ine uruş diýmek, ine biz öňaýdypdy we biz uruşyň içinde ýöne habarymyz ýok. Türkmenistanyň interneti kesilýär. İnterneti kesmek diýmek ine uruş harby diýmeýin de ýanky uruşmy, söwüşmi, geçenem şu sözler bilen men kellem garşa birazjyk ýani düşünersiň diýip umyt edýän. Uruş. Internetiň kesmek diýmek uruş diýmekdir. Ýollaryny ýapmak diýmek sanksiýa uruş diýmekdir ýa. Türkmenistan näçe ýyldan beri internet ýok. Ýanky erkin bir şekilde girip çykyp bolan. Göreni bäri ýok. Uruşyň içinde. Onu boynuňa alma tapagy ýok. Men sen bağırıp bilersin näçe sapar bağırsaň men ýanky Rimiň imperatory diýip ýöne sen imperator bolup bilen ok. Bilen ok. Men sapar bağırsaň hem dälsin sen sensiň.
Uruşam edilşen ya Türkmenistan uruşun içinde. Yöne bilemiz o. Hiç kimden haber yok. Düşman için hem katı o da şurada. Havarın olmasa. Neden ne der. Şunun için yaşa yankı ortaça yaş 45-50 yaş Türkmenistan'da. Ya yine şübbet bağçılan hem mesela şunun için uruş yağdayında olanımız için. Türkmenistan'da 30 yıldan beri. Adatan da şeriada. Şunun için etraftan etrafa geçecek olsan post vardır, polisiye vardır. Gözün çok dine uruş yağdayında olup bir yere. Türkiye'de kemine gidip görüntün yankı başka şehirlere. Hiçbir polisiyen postu var mı bu yerde? Yok. Etraf berde Türkmenistan'da yanlış olsam etraftan etrafa geçen de post vardı ikili. Ha. Dünyanın yerinde var şurada. Post yine uruş vatı olyandır. Uruş olyan olsa uruşta yankı postlar olyandır. Neyme post değil ya şolara? Barlav postu diye. Barlav post değil ya. Türkmenistan'da da şu barlav postu var. Barlaya olur ne mesela o yerde yolun ak olsun diyen del ya da bir bilemek su paylanok geçene. Barlama için. Barlav postu var. Karşılık alıyor. Ödlerim geçenlerim karşılık alıyorlar diye. Ya olar näle ulansa ulanıp biler ýöne manasy şol uruşda sen anan matapaw yok belki birazcık bilemok. Bu zatlaryň näme bilen adama görüp otyr da uruşun içindeligini. Diňe uruşda halkyň 30-40% daşna gidip bilýär. Diňe uruşda ykdysady kriz soňuna çenip çöküp bilýär. Yankı Asuda Asman demesi var da, teoriyası var da asmanımız asuda deyip yalan ol ya demek. Or yetiştiren kadrlarına ya. O katken adam yetiştiripler. Jurnalistiydi, näme diýdi. Hem bejedim bilimem şo taýdan gelýär. Bak. Şoň propagandist demesini o şuňa çelli ýöredip gelýärler. Düşünüp düşünmän doğru diye ýalňyş edýär. Yani hem bejedim propaganda. Özüm şu rejimin devam etmesi için edilen propaganda. Düýüp nemelerini aýtmasam, o kiçirek nemeleri bilen o bunu berkedýän gaýta. Şunu şeydik geldi. No, Eýran 40 ýyl sanksiýada hiç zat bolanok diýe bir ýyldaşymyz ýazypdyr. Hiç zat adamdan adama ýütgeýär Eýranda. Birazrak ýaşap görmeli. Türkmenistan'dan aňyry bolmasa bäri däl-de. Şertler bilen. Diňe olaryň üstünde neme ýok. Nemeleri var, maşinleri var. Bu gurrun berýär şu Eýrandan bir Azerbaýjan asly Azeri bolan bir tanışym bar da özüm. Bay neme öndürýärler. Hojalyk maşinlary diýýär, näme stanok ýalyk. Adnan bilemok men türkmençe edip. Enjamlary mı diýilýär? Umuman ot kesýän ýene näme şoňa meze şu agyr nämäni öndürýän ekende. Soň bahasyny soradym. Bu şunça diýär-de soň bir gyzykly tarabyny aýtdy. Şonuň diýär şu boltlar var ya gatyrýan. Şonu diýär Ýaponiýadan ikinji el diýär getirýärler. Şonu biz alýas portdan diýär-de. İkinji el. Yani ulanılan boltlar Yaponya'da. Bir yere remont edýärler, täze dakýamışlar da bolt. Soň şo zat ikinji ezek ulananokmuşlar. Şonu ikinji el getirip ulanýarmışlar. Sanksiýanyň güýçi şo taýda. Düşünüp bilýäňizmi? O ötüş saklaýarlar. Ya Eýran Know-how'lar barýan nädir? Sanksiýa sanksiýa diýäňiz ýöne sanksiýa bolan ýerinde sen isteme dünýäden bagyň goparyp bilemek mümkin däl. Eýranyň şertlerini de Eýran goparýan däldir. Şoň üçin Eýran terrorizm bilen ýa-da ekstremistler bilen işleşmeli bolýandyr, mejburdur. Şoň üstülen ol sanksiýadadyr. Onda sanksiýada bolsa ýa-da ykdysady dilde
legal pullar däl de gara pul bilen işleýär ykdysadyýatyň köp bölegi. Yani mümkin däl. Men ine ýönöke bir zat aýdaýyn. Aýdaly ine Eýran. Eýranda bilemok. Ýönöke bir näme aýdaly. Banan ýetişen nokta aýdaly. Banan başga bir döwletde ýetişýär. Banan misaldyr. İslendik bir zat. Bilim şu wagt nirde var? Ýewropada bardyr, Amerikada bardyr. Sanksiýada bolsaň şoň bilimi saňa gelen o. Sen onu öndürüp bilersin, yani 100 ýylda 200 ýyl wagt gerekdir. O ýerde 1000 ýyllyň bilimi toplanan. Näme üçin şonu sen ulanmaly der. Ya da banany özüň öndürjek bolsaň klimatyny ütgetmeli bolýar. Banany ip bilen okuymak sanksiýada. Ýöne ýaşarmysyň? Ýaşarsyň. Ýöne adam üçin esasy wajyp bolan bir zat nähili ýaşajak. Sanksiýa Türkmenistan'da häzir ine ýönöke bir zat. Eger ýöne dem alyp, hiç hili pikirlenmän, ýaşap, soňam 60 ýaşda ýem ýok bolýan. Aýdaly ýa-da bir kesellän wagtyňda daşary ýurt Türkmenistanda medisinaň näme diýini bilýär ýa-da çağaňyza bir zat boldy. Şonu bejertmek üçin siz daşary ýurda alyp çykmaly, ýöne sanksiýa bar çykaryp bileňiz. Dollar ýene hissat ýok. Gawaly. Şo çağaňyzyň ölmegine razy bolsaňyz, onda ýaşa bermeli, hissat etmek gerek däl oňalyk. Agaçýalyk ýaşamak üçin agacy istendik adam gelip çapyp bilýär, siz hem istendik adam gelip öldürüp bilýär. Yani gerekli wagtda. Yani size hem gerek däl bolsaňyz ýa-da sizi ulanyp biler. Agaçýaly ýaşamak üçin dünýäň istendik kerem gowy ýer. Kislorod var, dem alyp bilýän, iýip içip bilýän, dünýäň istendik kerem. Ýaşap bolýar. Ýene ağaçlar näçe çapýaňyzdan bar şol ağaçlar sesini çykaran var. Gülýalygam ýaşaýanlar. Ýöne sen berde nähili ýaşajatyň wajyp bir zat. Aydın ine bomba gelýär. Raketalar var, suwasty gämileri var, Sputnikler var. Soň atom elektrik stansiýasy var diýär. Atom elektrik stansiýasyny aýdaýyn. Atom elektrik stansiýasy Türkmenistan häzir islese ve yani atom ýöne ýere däldir ol. Beýleki atom stansiýasy bolan we atom energiýasyny ulanmak baradaky dernekler bardyr. Ne şoň bilen şertnama baglanşsa Türkmenistan 5 ýylyň içinde atom energiýa stansiýasyny gurup bilýär. 5 ýylyň içinde. Türkiýe gurup dora 2-3 sansyny birden urýar ýa-da ýalňyşmasam. Yok, ol bilemok. 20-nji asyryň tehnologiýasy atom stansiýa diýeni. Ol atom stansiýa diýmek üstün akyl diýmekmi? Ya da şu gün kosmosa uçmak üstün akıl mı? Ben şuna hayran. O ýaderni stansiýalar gurup ýörler Ýewropada. Atom näme? Ýaderni? Yok, häzir ýa günüň energiýasyny aýdaly şonuň effektiwligini artdyrmak üçin işleýärler we atom stansiýa diýeniň füzyon reaksiýa. Ondan soň ýa fisyon reaksiýa diýip bir reaksiýa bardyr. Atomyň edil tersi nedir ol? Atomda ýa atomlaryň nämeleri aýrylýar we energiýa öwrülýär, beýleki de birleşip energiýa öwrülýär. Günüň işleýişi ýaly. Gün näli energiýa berýär. Şoň edil şol sistema ýa-da mehanizmi edip bildi. Biz var ya bunu ýaly düşündirjek bolsak näme bolmaly bolýar? Azatlygyň bolmayan ýerinde, aýallaryň gul bolan ýerinde raketa var, o suwasty gämiler, Sputnikler var. Bularyň hemmesi hekaýadyr. Orseýdinde de ýok eken aýna gördük-ä. Gutular var. Bu zatlaryň bir aňyrsynda azatlyk bolmaly, erkinlik bolmaly. Şu zatlar bar diýmek üçin. Parat geçirýän ýurtlaryň hemme zady ýalandyr. Parat geçirýän ýurtlaryň hemme zady ýalandyr. Parat. Ova ine şunu Türkmen yine güýç, serat güýje tapýan milletleriz. Hemmemiz atom bombasy olsa güýçlü diýip şoňa tapýas. Ýöne näme üçindir biz öýde ýanky Ýewropaň internetini ulanýas, internet Ýewropaňkydyr. Amerikan Facebook'unu ulanýas, Amerikan WhatsApp'ını, YouTube Amerikankyny ulanýas. Näme üçin Eýranyňkyny ulanamok? Näme üçin Mercedes minjek bolýan? Näme üçin Eýranyň ýanky bilemok näme maşyny minjek bolamok? Näme üçin Orsun Lada näme şol Lada var, ondan soň Moskvich var. Näme üçin sen şolary alman, olary satyp gaýty Mercedes aljak bolýan? Näme üçin Toyota aljak bolýan? Olar kim? Ýewrop näme? Eýranda atom bombasy var. Olan maşynyny alda, ösüş o ýerde var. Ulanma o zatlary. Näme üçin Italiýan kostyumcalyny giýjek bolýan?
Ne için orsun yankı nämelerini, eşiklerini, paltoları var ya olama, bol paltoları. Alıp giydeş oları. Eğer ösen olsa, ösen ine ösmöklük demek şo zattır. İyi mitin ulanyan teknologiyan, kompüterün, telefonun, kirmaşynyň niye döndürülýär diýip pikir edýär. Görköz da ine orsun markasy dünýäye aýrady diýip. Bir Samsung olup bildimi? Samsung ama Koreýansy. Olup bildimi? Ya da näme için yine yenen bir zat vardır. Yazıcılar vardır. Yine yüksek nitelikli ürün diýilen yine yazıcıdır. Näme için yazıcı yok Eýranda? Printer diýerler-de. Ya häzir şunýalyk printerler var. Edýän işine mene hayran alanda. Yo bu zatlar neme aydın yine şul ildeşimiz ýaly adamlar bir kısan surat koy ya da edil ýanynda ýalak gören ýaly edip soň aýtmak üçin o taýda bu taýda neme döre diýerler-de. Yine illüzya ya da paralel bir hakykat döre diýerler. Hakykat däldir aslında. Yani hakikatin ýanynda paralel bir hakykat bolup bilýän däldir. Bir sany bolýandyr. O ýağış ýagan bolsa, o şo ýağışyň nemesi, meselem sil alan olsa suw bilen. O şu sil almadı diýip o aýdyp biljek adam barmy? O ya şu sil däl ya da şu suw däl diýip biljek adam barmy? Şu silin aşagynda galan soň. Ýöne o paralel bir neme hakykat döretsen, o bunu adam aýdyp bilýär, ya şizofren bolýanda. Bolmayan zady görmek üçin, ýa bar diýip bilmek üçin. Ama nädip bilip bolar? Eýranda birinciden o finans nemesi gaty problemaly dollar işläp bilen ok. Resmi emelerinde, sanksiyada. Bir näçe o daşardan harit getirmek, satmak. O sanksiyalar var. Şoňa garamazdan aýlawly ýollar bilen neme etmeli? Yo aýlawly ýol bilen etjek bolsaň o girdejisinden çykdyjysy köp bolýar. Aýlawly ýollar bilýärsen onu. Ya bu tema gaty möhüm ine şu bizim post-sowet sindromumuzdur ildeşler. Bolmayan zady bar diýip görmek ýa-da şular görkezdi bar diýmek. Barlykda mysal üçin Orus yankı esirden misal vereli. Atom bombası var. Dünyanın birinci yankı gücü. Amerikadan hem güçlü, iktisadiyeti güçlü, hem mezat el yeterli halkı iş yankı işçi gücü dünyada birinci yerde esir deyip bir devlet var. Böyle 2-3 ayın içinde yok oldu. Güç demekmiş o. 2-3 ayın içinde yok oldu. Balon demek. Yo şizofren bolsan güç deyip kabul et bilýän gözüňe de görünýär bolmaly. Nämeler ýa-ni atom bombasy ýenesi güç dälmen, ine atom bombanyň gücü bir ýa-ni Apple'ın gücü alyp güçde. Apple'da ya da Amazon vardır. 10 minglap işçisi vardır. 10 min adama iş berýär. Haýsy atom bomba 10 min adama iş berýär aýlyk berýär. Şo zatlary pikir etýän adam atom bomban vardır, ol son gorkuzup beýlekinden birazcık näme etmek üçin ya da harby güýjüňi gidip oğurluk gapdaňdaky ejizrak birini tapıp şonuň elindäki öndüren önümini almak üçindir. Başga işe yaran ok. Onan birden alıp bilmesen şu mümkin Orusçalyk ine soň goşunyň güýjüni ine men aýdyp biljek däl. Häzir türkmen goşunyň güýjü näme? Bilemok sebäbi goşunyň güýjüni uruşda barlap görür. Bolmasa diňe oň suratyny görersiň. Ine Orusyň goşunyň suratyny gördük suratda gaty odan bir zat ýöne ýa-ni hakyky uruşa giren soň hakykat ýüze çykýar. Orus goşunyň güýjü diňe ýaragym bar diýmek, bel ol ýaragy ulanmakdyr. Orsam kellesiz ýaly her gezek gün wataryň duzagyna düşýär. Nemede de düşdi bular. O Afganistanda da düşdüler o tuzağa. Şonuň ýaly bu mesele şonuň üçin atom elektrostansiýa gaty köne bir neme. Atom bilen ýaderniň arasynda tualetleri var diýse ýene gelşer türkmene tualet deme ulanmaly üretdiler ne Orfel diýip ne şolar ýaly hekaýeler amada. Hayran ol Araplar gelen wagtam olaram şonu ýaly diýipdirdi. Bir geçen bir zat okudum. Türkmenleriň tualeti ýok diýip bular näme iýip içmendir mi ka türkmenler hayran galar ýaly.
Araplarım Kemine- bunların tuvaleti yok diye Ors geliyor olur. O bu zatların hemmesi tarihine, tarihimizi Araplar öğreniyor. Cemiyetimizi Araplar öğreniyor. Ondan sonra Orsa öğreniyor. Näme yine öğreniyor tarihi cemiyet Orsam. Näme için Türkmen öğrenen oksana. 30 yıl oldu. 30 yıl vaat geçti. Men özüm şu zattan utanýan. Ve hazır elimden gelermi bilemok ýöne. Yine onu ne edersin? Dünyanın istendik yerinden sende yok diye adam yetiştirmek, Türkmen öğrenmek demek, Türkmen şu orta yine bir fond eder. Dünyanın ehli yerinden tarihçiler vardır. Olar olu işe meraklıdır diye. Ola adamlar düşman ya da dost onyalık düşünce yok. Bilim adamı, tarihçi, tarih öğrenyen adam. Yine şoları çağırarsın, yine sen yaşayış yerin. Yine şu yerde bir neyem bolupdur bize tarihte. Biz kim bolup yaşayaptırız? Neyem eyiptiriz? Tuvalede sıçıptırız mı ya da Orslar geliyen işe saklaptırız mı? Deyip sonra koyyan önüne, olar sana çıkarıp ver ya yine şola adamlar. Türkmenistan bay devlete. Yine bu zadı edilmeli. Bu zat en atağını tanımak yağlık bir zattır. En atağım kim tanımak hiç kim şonu soran olan bizde de bu zat yok bizde ne şimdi. Fikirlenen 30 yıl vaat geçti. Bolandıra indi. 30 yıldan beri bir şol fikri şol sonra orta atıp bilen bir yekece biri çıkmalıdır. Türkmenistan'ın içinde ne ol yankı IQ'su test değilinde. Nehili düşüncesiz adam bolsa da bizim en atağımız kim bolupdur yani ata-babalarımız näli yaşaptır deyip sonra o parlamentde olsun, hükümette olsun, yerli hakimlikler, yeneler biri çıkıp sorap biler, bızıklanmalar bu zaten. O kendi zaten gerekler. Yani 6 milyon halkımız var diye gel 3 milyon olsun. Kişi başı 2 milyon dolar naloguna ekle. 2 dolar. Kişi başı 2 dolar. 6 milyon dolar yapıyor. 6 milyon dolara şu soralım cevabını tap verirler. Hem menemeleri öyle, renkleri öyle bilelikler. Bilmedim aydın gelen tuvaleti yok giden tuvaleti yok diye bu Türkmenin ben hayran halim bu aravam orsam emmesem. Orsun özlem şu tuvaleti özlerem yankı neme girende yarıp girenlerden mi? Ha neme de o Osmanlı bilen uruş ediyen vakti hazırki Erzurum var da şu geliyor diye de Orsun eskere son hayran alıp dur tuvaletleri yarayamışlar da son nemelerim olsa ne hemçin yarayakan deyip pikirlense şu tayda bekçi sakçı duruyor deyip pikir ediyen ekenler Orslar yani tuvaletin bir külve şeklinde bolup bilenini bilen o ekenler Osmanlı bilen uruş ediyen vakti pikir edip biliyeniz bu uzak değil yine şu Orta Asya'ya hücum edip gören vaatları Osmanlı bilen uruş ediyen dövrlere katı yakın vaatı ullakan bir arası yok yani ova yakınlaşan ekenler her oyun daşında da uzağında var ya külve yağlı tuvalette şonu uğrayamışlar da şunun içinde o peylep duran yankı göz ölçülü edip duran biri var diye de şu taydan atar havar veriyen yine bir zat tip fikir ediyen ekenler Orslar inanmasanız Türkiye'nin tarih nemelerini okan şu taydan çıkıyor benim hayran halim bu demek Orslar tuvaleti şu taydan görüp bir yılın içinde alıp Orta Asya'ya nemettim ki ne Orsun yani Türkmenistan'ı 1881 yılda aldı diyorlar. Yani bunlar 1865'ten beri uçup geliyor da. Yani Türkmenistan bilen beylik nemeleri onların birrak. 1861 yılda yani ortadan Kripasnoy prava değil ya. Yani soy yatırılıyor da. Yani dayıkanlar kul. 80% dayıkan o şu ayağı laptı diyorlar da yani doloklu o tallatlar ne köpsü ne Türkmenistan'ı ılca düzüp göründür diyemez şolur nayda düzüp göründür o yani medeniyetin yerde bilimin yerde o başındaki nemeler o okulu bilimliler o yetkili nemeler vardır öyle
Orsaydın ýagdaýy ne? 20 ýyl, 61-de 81-de çen 20 ýyl lan. 20 ýyl näme ütdi? 30 ýyl geçdi ortaýda ütgän atlan. Türkmenistanda. Yok, men sapara Türkmenistanyň içinde häzirde çelli göçebe bolup ýaşaýan nemeler var da, çopan maşgalalar var. Şolaryň birine gidip görüpdik de, hakykatdan ýa-ni çöl, elektrigem ýok. Hemme zady ýabany, hatta bizi ine paktadan, matadan düşet tikilip şo ýazylýardy. Şo zatlarym ýok, ýa-ni deriden hakyky guzynyň derisinden edýän ekenler, o bagana diýäsäz. Ýok. Şondan halynyň ýerine şo zatlar bar. Şon ýaly bir öýe bardym. Şo taýynyň tuvaleti bar. Adam ýaly tuvaleti bardy. Daşynda, öýüň uzagynda. Türkmenistan için. Kemine o Türkmen näme tuvaleti ýok diýmek şu zat bardyr. O tarihte bu belli bir näme. O tuvalet diýen näme ýa-ni şäherleşme başlaýar. Şäherleşmeň başlanan wagty tuvaletden gurýarlar. Dünýäniň ýeresinde bolsa bolsun adam tapawdy. O elbetde kanalizasiýa problema bolýar. O kanalizasiýany iň gowy ulanyp bilen ýa-ni nämedir? Rimliler. Kanalizasiýany. Rimliler iň gowy olam näme söýär? Adamlar ýa-ni geometriýa, o geometriýa isleýsene ýa-ni arkitektura doğru aýtdym. Şoňa getirýär-de. Mühendislik ýani. Şoň üçin kanalizasiýa meselesinde olar. Ýöne Türkmeniň şäherleşmegi näçe ýyl tarih. Selçuklular mysal üçin iň bärkisi diýelim. Şäher olar. Näme şäheriň içinde öýleri var ýani o ýerde isleýseme tuvaletiň bolaýmaly. Yok, onun tarihini nemetjek bolsaňyz, Gazakstanda Türkistan diýip bir nemesi bardyr. Çimkent'in ýanyna şäher bardyr. Türkistan diýilýär. Şo taýda gadymy neme bardyr. Yani Yatawy döwründen demediler. Şo taýda tuwaletem bar, bahane var. Şem bilen işleyen bahane var. Yeke şem bilen işleyen bahane. Şo taýda. Nemede de var, İstanbul'da da var. Hemme nemesiniň ne muzeyi var. 1000 ýyl mundan öň belki de ondan öň. Tarih, bizim tarihimiz çok. Neme vardı aydın? Şu şehir grup bilýän milletler tuvaletini, ýa-ni kanalizasiýasyny çözen milletler. Şonu çözmesen şehir grup bilen ok. Ýok, biz ýani orslaryň şeheri, haýsy şeheri o köne? Barmy 1000 ýyla ýetýän şeheri? Ýaşy. Kiev'de var. Ýok, Kiev Ors bolmaýar abi. Orus diýär, olar Orus urdu diýär, ulan. Menem öwredilen zada ikän. Ors däl olar Kiev. Ukraina Ors däl. Onda Oruslary guran şu Kiev urdu diýip bilýär onda. Näme bar da kemine ýöne bir zat häzirine tuvaletiň guruluşy bizim türkmenler aýtýar, Oruslar bize tuvalet getirip berdi diýenlere. Türkmen jaý urupdyr, ýa-ni bina urupdyr her hili. O bar gözümüze görünüp dur, ýok edip bilmedikleri ýöne zat ýine Göktepe galan özü. Suutnama. Indi şu Göktepe galany guran adam, yani şoňa akıl edip bilen adam tuvaleti akıl edip bilmeýär. Näme üçin şeýle tuwaletin aşaňda deşik bardyr, şonu gurma kellesi işlenok bu adam. Aydın gala Göktepe galasy diýdim. Gala diýende diňe gala diýip pikir etme. O gurmak bilen içinde dem almak. Dem almak üçin o ventilyasiýasy galanyň içinde şehir şol şehir aydyn şol. Hawa ýok, şoň içinde şol zatlary göz öňüne tutulup gurulan zatlar. Bu adamlar samsyk adam däl. Göktepe'de şehit olanlar, Göktepe'ni guranlar, beýleki ol Selçuklu döwründe de ýene şolaram Türkmende. Olaram näçe ýanky şäherleri gurupdyrlar. Bu adamlar samsyk adam däl. Tuvalet diýen Tehrany, şol Selçuklu ýa-ni. Reyn şäher. Tuvalet diýen guruluşuňyzam
olmayalık çalışırımlı değil. Orsların fikir edişalık çalışırımlı bir zat değil. Sonra doğru düşünün. Yani bir zatı analiz eden vaktın, bir zat diyen vaktın fikirlenip son bir yatlanan zatı orus tuvalet kurup veriptir diye. Orus yıkandır gelip sen tuvaleti kurup ver. Yani ne hemen kurup ver? Ne deme orsun grup veren zadı ne Oğan Sani 1960-njy 70-nji ýyllarına seyredin Oğan Sanyň. O Orsiýet şonu düzeltmäle bardy. 1979-njy ýylda inni şu wagtky Owenstan bilen 1960-njy ýyllarky Owenstan deňeşdirip görüň. Ne orsun edýän zady şonu alakdyryp baran ýerem şeýledir. Bunu kim bedelini kim ödemeli? Şu wada Owan halky ödýärdi. Soň aşağından çıkıp bilmeýär bu cehaletin nemetinden o çıkmadan anfat derler. Biz onu neme aydın yani samolyotlardan başladıktan tuvalete geldik de bunu neme deli bu yerlerde cemleli. Sapara bir zadın bir temada gurrun etmek elbette gowzat. Menem şu zat isteyen yöne Bizimki iç içe geçipdir. Hemme problemamız. Şu derece problemaken nämeden soňa biz entek yankı hayvanlar hakkına zadına da gelmedik. Ya da yankı ağaç, ösümlük dünyasını Türkmenistan'ı korumak değil yani bir düşünce de var. Yaşayan yerin ösümlük dünyasını korumak. Yani gepleşik näçe uzasa şu taraflara gidip bilýäs. Yani o doğru aýtsaňyz tema gatty näme oldu bugün. Biz hem taýýarlykyz. Men akemine aýtdym. Men diýdim hiç kim taýýarlanmady. Men entekkä bir nämeleri görmeli, barlamaly. On kemine aýtdy. Biz hem taýýarlanmadyk diýe. Şol için men hem geldim. Yani duruşumuz bilen problema bu aşağından çıkmaly. O çıkmasak başka ýagdaý ýok. Neme separa problemany döredenlerin özü indi yıkılıp dargap gidýär. Ortada diňe problema galýar. Problemany döredenler ýok. Mazan şonu alyp hesapla beriň soňky günleri. Şonu çözmek üçin hem gurrun etmeli. Ýa ya gaty möhüm mesele Türkmenistanda tuvalet barmy, ýokmy? Ors gelmezin onu. Oň ýöne bir yani akıl taýdan berip boljak jogaby var da. Şäher urýan bolsa, demek tuvalet meselesini çözen olmaly. Neme var da? Şäher ýerlerinde öýüň içindedir tuvalet. Hatta şunun ýaly bir zat var sapara, o adaklar başta halamyat da öýüň içinden bir tuvalet dolarmy diýip. Yani arassaçylyk nemesine gaty üns berýän olmaly. Yani tuvalet uzakda olmaly. Yapık olmalı. Yeniden bilmedim başka yine nämeler var olsa şertleri. Şonun ýaly bir şerti var. Näme diýmek bolýar bu eýya? Bir tuwaletin bolup biljekdiginiň manysyny berýär bu zatlar. Onu kemine yani Türkmen onu näme üçin şeýle pikir edýär diýilen toğralar çykýar da. Öýde tuwalet bolmady üçin kanalizasiýa bolmaly, suw bolmaly. Elim dama olmalı. Saatlayın nerede sen tuvaleti saatlayın onu var. O 24 saatte Hasan Ulan çoğun belli der. Ne Daşoğlu deyip bir şehir vardır. Ne Türkmenistan 70 yıl Sovet Soyutu'nun içinde yaşadı. Daşoğlu'da köpe tahsil caylar uğranır. Şehrin orta arasındadır. O merkezinden. Son kanalizasyonu o suyu hiç wagt işlenýärler. O görüdür. Şolun tuwaletler daşyna çykardylar soň. Sebäbi su akan o. Türkmenistanda bizim akıl derejemiz diýdiğini emetmäler. Bir önce terör su çykaryp bilen oklar da Aşgabatyň ortasynda düşün bala. No. Ne? Yani dünýäň düzü wagtyn. Ne şu diltantizm diýilen zadyň nemeti. Yani şu sosyalizm, komünizm, diltantizm. Onun şu
hemmecetin yemesinde kleptokrati vardır ya. Uğurluktur. Bular hemmece doğru adamlardır. Onun yönü uğurlar demeler. Soňy bu debilizm bolmasa başga zat bolýan bilen ok. Bu yani ötüş demesinin demesi. Şundan çıkmam bilen ok. Çıkmasa mümkün ne? Tevavi büyükden üyt götmesen bolan ok. Ödem bunu üyt götmeyenlerinin büyük tevavi bu demeyen kolonyası. Kolonyası ödünün öňe gidip biler mi? Şoň üçin ortaýa 89 bolsa Türkmeniňki 87 IQ. Bu tersine bolup bilen ok. Sebäbi sen oňa garaşyl näme? 88 olan gönümen bir aşağı urýarlar, şey arada bir sanak näme de goýup durlar, o näme diýile ona sigorta. Gor näme. Buradan geçäýmesin beýlek. 88 olan olsa bir gün deňleşip bilýärdi. Şoň üçin 87'de durmaly. Men hem hayran kaldım. Yani IQ nemesine hem aydıp geçelim bu. Bu tayda kıyska. Kemine o 87 katı az vardı. Yo 90 demek eyyem yani ösmen. O biten demek. O 87 ne ama? Yo Orsun kam 89'da oğlum 90'a gelen o. Şu 89 IQ'su bilen Urş'a gidip görürlerdi. Ya da 89 olsa Urş'a gidiyen. Şunu yanım düşünmeli. Indi IQ näme bolýar IQ? Yani näme düşündirýär? Yani jemgyýetiň sana berýän nemelere, maglumaty, bilime, jemgyýetiň muallimiň däl, enataň däl, jemgyýetiň ine mysal üçin bir türkmen jemgyýetiniň berip bilýän bilime, düşünjesi, bilgisi. Kemine onun içinde muallimiň delgen, muallimam bar, enata da var, daýzalaryň bar. Hemmesi yo bar nemetme. Onun hemmesi içinde. O yankı garşmasın diýip aýdýanda ine çağa bilime kim öwredýär muallim enatası. Däl yankı. Sen şol ölýänçä ine daş döwrüňde jemgyýet var. Ve näme de alýalar, näme diýeli. Görýän maşinlaryň, eýneşikleriň, o zatlaryň, multfilmiň, telewizor hemme zat girýär. Yani umuman jemgyýetiň ösen ösmedikmi şoňa seredip yani IQ-ň belli bolýar, orta çykýar. O kitap okap ýene bir zat edip dälse IQ-ny her ýaşda ölçerlerde. Mysalyny berelim. Mysal üçin Oxforddaky studentleriň IQ-sy bilen aýdaly nir diýeli Çağalar bağındaky özem Awganistanyň Çağalar bağındakynyň IQ-sy 1.5 bolup biler. Deň bolup biler. İkisem aýdaly 115 bolup biler. IQ şoň ýalyk taýýarlanýar. Yani Oxforddakylara göre Oxford ýa-da okap ýazyp bilmeýän bir üçin hem IQ testi geçirilip bilinýär. Afrikada aýdaly. Ýöne şol Afrikada ham aýdaly IQ-sy 100 bolsa Oxfordda ham 100 bolup biler. Men deň bolup biler bu näme däldir ýani. Umuman näme aýdyň ýa-da dogry pikir ýöredip bilýärmi daşky gurşaw barada şonu çözýär IQ. Yani daşky gurşawyňyzda bolup geçýän zatlara dogry many berip bilýäňizmi ýa-da şo dogry düşünip bilýäňizmi? Yani ol nämäni fizikany okudyň, okumadyň o zat däl ol. Daş döwrüňizde bolup geçýän zatyň hakykata nä derejede ýakyn bolup bolmadygyny yani siz şoňa düşünýäňizmi ýa-da paralel bir dünyada yaşap görmüşsünüz. O şoňa näme diýen zat da. Yani aň getirip bilmek umuman. Öňde zada aň getirip bilýärmi? Getirip bilen okmuş. Aň getirip. Ýalňyş bir ýerden gören olar. Mesela 77 diýdiňmi? 77. 87. 87 IQ diýmek sana alman suratyny görkezýär, sen hem pişik diýäýmesen o. O nädip bolup bilýär? O şonuň ýalykrak, gynansak da şoň ýaly näme diýär? Ýöne men aýdýan onu nädip ölçäpdir? Metodikasy var, onu biz näme görkezen däldir, ine nädip ölçýärler? O Gurbanoğlu Berdimuhamedov Türkmenistan prezidenti mi diýip soraýarlar? Olaram howo diýär-de. Şuna indi näçe bal bermeli? Indi jemgyýet prezident däl diýip jogap bermeli-de.
Türkmenistan prezidenti else saylamadın ha onu bilýän ha. Saylan o. Ya da arkada mı diýse hawa diýdi. O arkada ine şu Gurban ulu arkada mı diye ine şu zatlar soralya IQ nemesinde. Şoňa meňzeşräk. O näile habar programmasyny seyrediýäňiz ýa-ni Watan habar programmasy. Näme diýip bilerem mysal üçin Medeniyet Ministri näme diýse aýdym sağda seretdi. Bu olan hakykata sebäp Türkmenistanyň. Şon ýazatlardan ya da bilmedim dünýäniň iň baý ýurdu, iň çalt ösýän ýurdu diýip o soraya Türkmenistan iň çalt ösýän ýurt mu diýip soraýat. Olam Watan habarlarynda dinledi. Hawa diýdi. Soň IQ test, IQ nämen düşüp gidýär. Bizden berde Türkmenistan gaty az ol, bizden şonu statistikany isletjek bolal, o düzeltjek bolal, ene senem menen testi nämedeli, IQ testten geçeli. Vatandaşlardan o haýyş etjek hemmäňiz IQ testinizi we indiki gepleşikde komentarýa ya da şuňa aşaňa komentarýada ýazyp bolýarmy kemine? Video gutaran soň komentarýa. Hawa ýazyp. Şu komentarýa ýazyň IQ-ňyzy ölçäp, ýene ölçäp diýende o test dogry ýalňyş bilemek, ol platny bolmaly, dogrymy? Kemine pul tölemesem muhtadal şonu bilýär. Mutları näme däldir? Düzen adamlar gowy däldir arkasyndaky. Ýöne reklam üçin näme diýär? IQ test, IQ-ny barlap bilmek. Mutlara işleýänler, Türkmen konsul. Hawa mutdal ýöne IQ testini tapşyrmak. Gymmadam däl ýöne $2-5 arasydyr. Mümkinçiligiňiz bolsa IQ-ny näme dip komentarýalara ýazyň, ýöne dogry nämen ýazyň, IQ-ňyz pes bolmak sizin günäňiz däldir. Cemiyetiň size berýän nämesi. Bizde cemiyetimiziň nämedigini düşünüp bilýär şu zat. Tanamak üçin o zat öwrenmek. Ýa-ni aly, weli, günäkär diýilen mana gelmeýär. Şo taýdan o cemiyetiň derejesini ölçäp bolýar. Şonuň ýaly bir ýagdaý biz gaty bir näme hakyky dünýä bilen hiç ýeli nämämiz ýok. Näme diýerler, alakadarlygymyz ýok. Bizi gyzyklandyran o hakyky dünýä. Sebäbi pikir edip bilýäňizmi? Gurban ulyny 97% adam saýlaýar diýe, jemgyýetden hiç ýyl ses ýok. Indi şunuň bu jemgyýetiň IQ-sy näde bilemejek? O ýollar 2 ýyl ýapýar hiç kimden ses. Ýok şonu ine seredim, aýdyň dogry diýatlatdy. Yolları yapıp bilet yok diýdi. Indi şu taýdan sonra gelse Türkmenistanyň yolları näme üçin yapık diýip soň aşağı gelýär. Bilet yok, B samolyot yok. Soň näme bolsun? C seni o dogry nemedele. Ujun berele. Gorkýarlar. Şoň ýaly näme bolsa indi haýsysyny saýlaryna birleşlerimiziň köpüsü bilet yok diýer. Ya da cevap versin. Ya da samolyotlar. Yok, samolyotlar var. Garaşot ýöne bilet bolmansoň şoňa minip bolar o. Ya da pandemiýa bar diýip. Baba şu taý pandemiýany hoş pandemiýa saýlar köpüsü. Soň bu taýdan nähil IQ nemesi çykmaly? Elbetde 87 çykmaly da şu taýda gyrgız ýanlar ýaly. Hemme kim şonu diýär, ýollar pandemiýa, koronavirus var. Şonuň üçin ýapyk diýip gezdiler. Gawat gelýärmi şu? Ene kemine Postsovet iňçiliginde Pribaltikany alamak. Ýeriň eýeti bolmaly diýen halk ýok. Yer reformasyny geçirmediler. Bir ýerde de geçiren o. So IQ-nyň ýoklugyny nember. Ödem hemme şu eýetçilikden başlaýar. Şu eýetçilik boldy. Bazar iqtisadiýatyna geçmäli de mecbur bolýar. Ýöne bizim potrotumuz var. Şu potrotyň üstüne dawa diýerler. Az berildi, kän berildi, o bar. Yer berildi diýip demediler o. Ne? IQ diýilen zatlar ne şol zatlar arasyna tapawdy emetmediler. Orsun kom tegden okuduğu şondan şol ýarak zatdan. IQ näme diýip ýa-ni intellektual derejeňiz IQ diýmek. O intellektual o hiliňiz kaliteňiz
Onu aytman geçipdir sapara kızsanıp. Ya. O maşal yankı sonra o tersten sonra yalnız. Asıl sorulmalı, sonra sorap bolanok. Şonun üçin o gürleşmen bilýän däldir. Yani Türkmen jemgyýetiniň içindäki şahsiýetler bir-biri bilen gürleşip bilýän däldir. Yok. Näme üçin gürleşip bilýämiz ýok? Sä intellekt nämämiz pes. Pesligi bizim günämiz däl. Jemgyýetiň günäsi. Sä jemgyýetiň içinde akıllı adamlar öldürüp gezdiler şu wagta çelle. Akıllı adam ýok edilmeli. Son IQ nädip bolsun? Ya da ýa-ni bir ildeşimiz şu ekranda dur. Gurban olayım IQ'suna göre berendirler diýär de indi ýene bir zat var. Türkmenistanyň IQ'su Orsiýadyň IQ'sundan pes bolmaly bolýan bolsa, onda Türkmen jemgyýetiniň IQ'su hem Gurban olayımdan pes bolmaly. Yani Gurban olayım pikredin häzir aýdym-aýdyp itin heykelini açıp ya da bilmedim yani düşünmeyen işler var arada gurur edýär ha. Onu taýdan gurmaly, bunu taýdan gurmaly ýene bir zat diýip. Häzir itin heykelini gowzat ýazymy şine IQ diýende teste gerek ýok. Tutuş dünyada bilemok näçe milyar, 9 milyar da mı yetip gelýär diýerler. 8 milyar. 8 milyar da. Yine şonça adamlar koronavirüs diýip bir virüs çıkardı. Türkmenistana geldi. Tozan 19 diýdiler. Tozan 19. Şu IQ'suna näil derece. Yo, o yerde IQ'nu barlamaga da gerek yok mu? Gerek yok. Tozan 19 diýdiler maskada. Yo tozan 20 aýtyn bular. Tozan 20. O koronavirüs 19'u tozan 20 diýdiler. Adamlar hem kabul etti. Hiç kim aýtmada. Yok. Tozan del. Türkmenistanda doktor yok mu? Sağlık nämesinde yani sağlık nämesinde Aydın yine bir täzelik aýdyp bereň. Garabogul kölüne bilýäňiz. Hawa. Şoň üstüne köpür urup böler. Nire? Kim urýar? Nire urýar? Ne? Yani Urwan olyň ogly. Şo taýda yani dinjal maly bar ýalar şo taýda ne şo proýekti. Nire gitjekmişler o taýdan. Onçodan bilem okuyordu sonra. Ne cennetin kapısı şu taylarda olmasın şular gidecek cennetinin. Yo, näme bolaýmasyn o deňiz bilen birleşýän ýeri bar, şo birleşýän ýeri belki kawat su üstüne geçýär diýip bilýär-de. Şo ýerini birleşdirýän olaýmasynlar? Yok, köprü ödem avtotrassa nemedi. O yani halkara nemesinin nemetine koşulýarmyş. Äme diýip orada nemeleri var. Buların halklar kinkä. Olar sizin pensiýe puluňyz, çağa puluňyz yani başka da satsal nemelerini orada çok hasabyny edilýär, demmi da? Aeroportdan sizin pensiýe hasabyňyza çağalan sadik nemetinden hasabyna gurulýar. Ol Gurban olyň kakat beýle baý adam däl, türkmen hakçysy hem bolsa. Onda sizin hasabyňda gurulýan zatlar IQ-ňyň ýokdugynyň büyük sebäbi bizim pulumyzda näme üçin bunu talyp gördüm diýen ýokda. Aeroport urdu, samolyot uçmayan aeroport. 3 milyar mı, 2 milyar mı? Onu bilýänem ýok. Indi ýankı sizin puluňyz ýollaryň hemçin açylyp bilmeýänligini indi düşünüp başlasyňızdyr. IQ 87 bolsa nädip ýol açjak? O denede men täm kän goýundurlar. Ona bir pul para peşkeş berendir bir türkmen badyr. Yo, ol nemeden hasaplandyrlar Türkmenistanyň içindäden däldir. Şu daşyndaky okap ýören ýokary bilimleriň şu nemesidir şu IQ-sydyr. Pikredem Türkmenistanyň içine baryp bir IQ hasaplayan. Deme kemine ne amyn derýadan suw elýär-de. Teýkeşlere de şu amyn derýanyň suwuny ulanyň toň teýkeşi baryp bilýär-de. O indi amyn derýada ýok. O bunyň köli näme boljak? Yani gara umurtapna köl wadyr. O. Häzir altın asır köli diýilýär adam bar. Hawa altyn asyr. Garagum te soň altyn asyr etdilermi? Köl del sapara ol
Köl deyip adını koydular. O yerde yankı çağalar. Bizim çağavat oyun oynayatık da su getirip bir yere su döküp şu yerine kazıp bir zatlar etkedik. Ol edil şol oyun. Ol pul uğurlamak için ve Bular oyun çağan oyun oynadılar. neme Çağan olaymasın? Keynes'in kitabını gönümel okan olaymasın şular aydın? Köl diyen de içinde su olmalı. Kölü köl ediyen sudur. Köl. Olmasa da Kur'an köl diyecek. Men aydın men boş bateykada balık tutup görün Napolyon'u gördüm ben. Yani. Su yok yani. Ne edip tuttu? Yani o değil kanadı. Ha. Haçan yöne şu an adam bolan olsa men fikrimce akıl daryalık görülür. Türkmen sahasında. O Belki çok- prezidentten balıp bilerdi. Mümkün. Mümkün. Ve umuman yolların açılmayanlığının hem sebepçi oluyor. Yani buları aklını bir zat yani yerine getiriyor. Yani yerine gelmiyor da korkudur. Yani IQ'su pes olan adamlar korkmağına meyilli adamlar oluyor illeşlerine. Daşınızda korkup ürküp görenler var olsa şunun aklına ünüs vereyim, aklının derecesine. O Yine ben de bellidir. yankı IQ'nu ne edip ölçeyeniz, ölçen ya deyip ne edildi. Şun katan sattır yine yöne burada tarzı komentaryalar vardır. Her videonun aşağında 20 saniye, 30 saniye. Son sen 100 saniye video vardır. Hem komentaryaları alayan ve yazılanları okuyan. Kişini der, kişi kim yazsa şu yazsın, aman yazsın hava. Berdi Muhammedov yazsın ya da başka tapa diyor. Kişiye sereden ok, yöne yazılan komentaryanı alayan. Neçsan söz ulanılıptır ve neçsan yanlış var. Şimdi Türkmenlen yazan komentaryasında esasen yankı berde YouTube'da yine birazcık boğu. Nokot ulanyalar otur yine TikTok'ta yine komentaryaları ben seyretken onu inanın angırdaki yazyan adam mı yani bilemem ne edip olar okuğu tarıp bildi. Maymunun eline versen söz adı yazıp biliyor yanlış. Neme diyorlar aydın ona doğru atlattın. Bu Yazmağını klavyeden öğrenenler deyip bir neme var. Yazmağı klavyeden öğrenenler deyip bir neme var. Ben hayran kaldım geçen bir Twitter'da dengeldim. Kesel var sonra. Yok kesel değil de şu telefon, internet çıkandan son şunu yazma görüp onların diye el yazısı hiç yok diye şöyle adamların. El yazısı. Türkmenistan'da köp adamın el yazısı yokmuş. Şunun yaz bir neme var. Klavyeden öğrenenler. Cemine bülkünç bir zat değil, bu gatı ayıp bir zat. Ayıp. Evet bir zattır. Sebebi biz Türkmen dilinin ösmeğine dine Türkmen'in elindeki zat. Dine bizim elimizdeki bir zat. Yine dilimizin ne güçlüdür, dine bize bağlı zattır. Hiç kime başka prezidente değil ya da düşmanına da değil, dine özüne bağlıdır. Son için yazan vakti, sözleri ulanan vaktiniz, sözlem kuran vaktiniz, yankı nokkodu, oturuğu olsun, yüz dönme ya da soru işareti, bu zatlar hükmandır, onu akıllı adamlar oylap kapandır ya da gerekli için oylanıp tapılandır ya da döredilendir diye. Ve sözler hem doğru olanın. Bu zat bize peydası yok. Yani kişilere peydası yok. Yine dilimize, yine Türkmen diline biz hormat koyan olsak sonyalık davranalım karşısında. Yo onu çağılanında yani cemiyetin geleceğine katı ulu peydası vardır. Olmadı kalkın fikri olayan nedir? O fikri olmadığından hiç bir önümcülük olayan nedir normal. Çörevendir bilmeyen de fikrim olmadı. Son için dilem östürecek. Yine edip bilseniz kitap yazın. Kitap yazmak kıyın diyorlar. Kur'an ulu yazmıyor kitabı. SSD'de IQ söyler. Yöne kitap yazmak kıyın bir zat değildir. Yöne kıyınçılığı özümüz öğreteceğiz. Yine dili bilemiz yok. Son için yazıp bilemiz yok. Yoksa istendik bir gızıklanayan bir zatımız vardır. Şu hakkında kitap yazarsın. Hiç kim okumaz öz çağalan okar. Ya da ayal maşgalı olsan hasan sat. Yani erine verersin okar o 10 sefer yatlar gerek olsa. Yani o kadarsın birinden olmasa birine kitabı. Olam öz fikrini ayder sana. Ay berde yanlış yazıp durun ya da yine şu düşüncelerin yanlış değil. Düşüncenizi bir yerlere yazın. Bu katı olacak. Yani biri üstünüzden gülleyen olsa yanlış burada kitaba yazanın için özünden sorayın sen neçe kitap yazdın ya da sen neçe makale yazdın diye. Bizde makale yazıyan yok, kitap yazıyan, ghost yazıyan bu zatlar.
son 30 yıllar düğünden yok. Hiç zat yok. Eterden nam nişan yok. Yönü aydın, o yazın diyen olun dili yok. Toplumda var. Bölgeler var. O hayli dilleyat. Dili yok. Ortada kalan bir demeti var. Ya olur yalak böyle umda bak. Bu aylığın statlar bu datlar. Yo umum bir çözgüt olmalı. Bu zatların hemmesini gurrun etsen çözgüt hem çıkıyor. Oh. Gurrun etmesen çözgüt çıkmaya. Yine Gündeme şu sapara aydıp bilmeniyordum da şu kurban olayım IQ'su pes deyip. Yine yollar şunun için açıp bilen okları illeşler başka zatlar. Sen akıllı adamlar demedi ya da orsun bil bağlı ya. Yani orsun ama IQ'su yetenek. Olanın kam 89 2 bal beyik Türkmenlerin. yani kemine ya bu normal yağdaydı. Badın Türkmen voltun, Ort voltun, Kürt voltun on hiç nemeti yok o. Yağdayı düşündürürsün ne? Floryalak problemamız var. O son için uçup bilemdi o. Yani hava aeroportumuz kabul edip bilen yok. Ya da tamaliyodumuz yok. Ya da lotçumuz yok. Ya da pulumuz yok. Ya da başka bir zatlar sebebi olmalı. Ne son düşündürürsün. Gelin bunu çözelim diyersin. Ondan yerli yerden bunu yani problemini çözüp düzgüne getirip oluyor. İslenlik lazım. Ne şu an su şeyle ulu probleme da siz entek bunu demeyende getiren yok da o susuz yaşayış bolyan nerler yeni devir tapar kaytı yani. Ne bu problemin üstünde oturuyorsunuz. Bu hem gururumda den yok. Bu çözüldüğünü ödlen yok. Safara 15 yıldan beri üstünde işleyenler yani halkara derecesinde görkezip dururlar. Dünyanın haysi yurtları su problemesiyle yüzleşiyor. Neçe prosent yüzleşiyor. Haysi yıllarda hasam yitileşiyor. Bu zatların hemmesinin nemesi var. Monitoring etmiyorlar. Halkara nemet ediyor. Türkmen eden o. Yok etmene gerek yok. Bağır malumat dur. Şu maslahat hükmünde alıp şuna karşı bir çare tapmalı. Hatta şol kuramalar çaresine bilyeler. Sen dine şolarla bile işleşmen yeterlikle. Edip bilmeyen olsan yani ullakan demedel adam su tap bilemeli. IQ 87 olmasa yok ben suratta tap aymalı. Yani şunu gündeme getiren oklar o getirmeden hem demek şu problemi yok demek diyeni yalak düşünce var burada. Şu sapara yine asmanımız asılda Türkmenistan gül yağlak yine buların hemmesem televizörden alınan malumat. Hiç kimin hem günü gül yağlak değildir Türkmenistan'da hemme Türkmenistan ne sana adam var olsa hemmesem şu yerde. Yöne koy bir banktan pulunu almak için gidip 2-3 gün katmaya da banka. Ailen alıp bilen okları. Ailen alıp bilen ok. Yöne gül yağlı diyese başka söz bilen ok. Öğredilen söz bir zat sorulanda adın neyme diyen Türkmenistan gül yağlık yer diyor. Şu öğreniliptir de ses gelliye karşılığın şu sesi çıkarıp biliyor. Bu televizyonun ediyen işi. Manipülasyon ediyen işi bu. Yine pasport meselesinde ben yanımda işleyenlerin biri pasport aldı diyem de uzattım aldı mı bilemek neyemeden olsa da. Çok internetten bir yerde görüp 3 gün içinde 3 iş günü içinde teslim ediliyor pasportun sana değil. Gelliye eline değil. Olan dokumentlerini edip topladı Safar ağa. Ulu iyi iş edip yankı. İnternetten bir zatlar etti, yeni etti, o yeri ikcan edip soradı, okadı, bir iki yerden bir zat okadı ve bir minutun içinde hemen dokumentini topladı. Yankı fotokopi çıkarayan neme iş yerinde var. Şu yerden internetten çıkarıp aldı. Bir iki saat neme soradı. Surata düşük geldi. 5 minut kıyınçılık çekti diyeyim yine. Türk vatandaşı.
Sonra onları tavsırıp geldi. Nüfus nämesinden alınýan eken bäde, doğru mu? Nüfus müdürlüğü. O nüfusa geçti ya, ön polis ya nemesinden berýärdiler. O şol nüfus hem 2030'luk yol ılgap gitti, tavsırıp geldi. Ondan soň 4-5 gün geçendir bu can edip bir görsem näme bilen gürleşip otyrmy ýanky şol tavsırık gaýdan ýeri bilen ýa-da olan nämesi barmy? Soň aýtdy, maňa görüňär. Bular diýe 2-3 ýa 3 iş güni diýip ýazypdyrlar internetten, ýöne 4 gün oldu gelen ok diýdi. Men aýtdym, "Ha, 4 gün näme 2 gün garaşaýdy ýa-da." Yok onda näme üçin 3 gün ýazýar diýip soraýan soraw. Men 1 aý garaşjak, ýöne 1 aý diýip ýazsylar diýär. Plany şoňa görä düzýädese ol adam. Ýani nämenin sewiýesine seredip görüňär, iş dünýäsine. İşiň, edilýän işiň ýa-da bitirilýän işiň 3 gün diýdim, 3 gün bolmaly diýär. Nüfus müdürlüğüne ben diye şikayet ederim olur diye. Yani şikayet edip bilecek yerim var. Sever şikayet eden de suda şikayet ediyor. O başka bir zat. Nüfus müdürlüğü hem 3 gün yazan olsam ama ne için yazıp veren ok diye. Sözleşmeni yerine getiren ok diyen mana geliyor. Yani Türkmenistan'da o zat diyor. Ağam gayrat et böyle indikaya gel havar ederiz diye. Havar etken adam ölüp gidiyor. Ölüp gidenler katıken aydın şu tayda yani biledi. Yok, hemen düşündürecek oldum vatandaşlar. Pasport diýilýän iş, onun için IQ da gerek değil, hiç adam gerek değil. Yöne edäýmeli. Yani çözülen bir meseledir. Bolem Türkiýanyň 80 milyon halkı var. Türkmenistan'da 4 milyona verip bilen okta. 4 milyona. 3 günü geçtim, 1 ayda versin. Ün olmadı, 1 ayda. Böyle o işleyen adam aydalı 90 yaşındaki yaşlıları işleye olur hareket ediyen şey sen kağıdına peçat basyan o ağır işleye diyelim. Ayda Pekin'in bir köçödü ýalak yani Türkmenistan Pekin'in bir köçödü var. Çok halkı Türkmenistan'ın halkından kän. 1,5 milyarlyk demede pasportlara var, şolun beýlek wagtlara var. Hemmez adam var. Aydın ýa gowumsal da derya ýakasynda ýaşaýan etraplarda da suw ýok diýär. Şu IQ pes olmasa şu zat bolup bilermi? Suwun boýunda ýaşap dursun. Yok, berden hemen aydın derya ýakasyndakylar indi derýanyň ýanyndan döwlete garaşmaň, döwlet ýokdur. Suw gerek bolsa deryadan baryp alaýmaly. Bir menki diýip çykjak bolsa nämesini görkezsin. Şol suwun şoňkudygyny notariusdan dokumentini görkezsin. Şol akýan suw. Kaçan alypdyr, nerden alypdyr? Oňky bolmak üçin oňa da bir berendir. Çeşmesi olmalı bir yerden gelenliğine değişle. Dokumenti olsa şoňkudyr. Bolmasa suw gidip özüňiz alyp bilýäňiz. Özüňiz diýende ýek özüň giden ok. Ýene owaň bardyr ýa-da etrap diýilýän o ýerde. O başlyk, beýlek olar sen saylan ok, olar sen tanan ok, bilen ok, ol adamlar gerekdir. Başlyk suwçy däldir. Oňa ýüzlenmek gerek değil. Ana derya, ana da sen ýeriň, toprağın. Alıp bilmeyen olsan birini günahkarlamak gerek değil. Toplanyan yine 100 adam, 1000 adam toplanyan yine su getiriyaz. Çekken suyu. Ben sana bir zat aydayın yine ola derya ekene. Şu komünistlerin aklına gelen değildir de şu yağış var ya. O şonun bilen yeriniz suulaman deyse şonu hem yol tap suulamaz yal ederdiler. O su komünistlerinki tülen. O su komünistlerinki deyseler yağmur suyu. Neme demek şonun ýaly ýyldaşlar IQ-myzy düzeltmeli. Bizim kämir ullakan däldir. Bolsa 90'dır. Öyle 87 däl şonu bilýän men. Yok, edivermeli ne berden Türkmenistan'a gidecekler hem yolların näle açylarlygyny aýdyn aeroportda känem däl. Hiç kili 10 ýyllyk bir entek näme de görkezen ok halk karşılygam görkezmedi. Ýöne eden işi polisiýa gelip kovacak kola nira koyan ben öyle gidecek diye hakkım var deydi. Bravo. Türkiye'de adam şonu deyip bilen için bu adam şonu deyip bilen için samolyot koyup başlandırlar. Bu adam şimdi size 1000 kişi olup deryadan ben su alacak diysen önüne hiç kim çıkıp bilmiyor. O Cemle versen Cemle'li o Cemle'ye sapara bugün hem havakat uzun gurrun ettik yankı samolyot meselesinden girdik yöne hem mezarın bizim yağdayımızda hem mezat bir yerine bağlı
bir problemamız var. Şu sebeple hem zat ortada yine içindeki problemalarımız. Şu sebeple biz o çözmeli. Biz çözmeli. Zahirlen elinden hükümet almalı. Başka demeti yok. Gelen bir zat var. Hükümeti almasanız bunun başka çözümü yok. Hemen yatladalı yankı yerli hükümetler. Yerli hükümetler yine dörep gidivermeli şu günden. Onun hiç nemesi yok. Yerli hükümetler. Yine su problemasının bir tarafı şondan öyleydi. Çözülüyor şon ya bu. Özünüz saylamalı. Yöne bilyen adamı saylamalı. O şun kakası Moğollat deyip şonu çıkarıp koysan o yerli hükümetine ne çözeceği meselemiz. O çözen o. Bilyen adamı. Bu adam bu toplanan sonuçta bu adamın içinde haysımız her kim bolup bilye yerli hükümetin nemesi kadır diyelim. Sondan yine onun ve sana hakiki iş edip bilecek fikirlenip bilyen adamları özünüz çıkarıp koyuyor öz aramı. Yine şu nemelerde de yuvaş Türkmenistan'ın içindekiler bilmeyen olsa da yine samolyotlar gidip var ya hep de bir sanı olsun yetkiyaş olmuş. O malumatları yine yayradı ne ediliyor işte. Yerli hükümetler vaciptir. Təzə Türkmenistan şanssız olup bilmeye yerli hükümetlersiz yani o mesele yerinde çözülmeli meseleler için yerli hükümet ona gün halkın öz arasından saylamalı. O prezident olsun, beylek olsun o yok orada kim olsa da hakkı yok yerli hükümeti arasına karışmana, bazılarının arasına karışmana. Neymişim var bazılarda bir adamı önüme öndürüyor beylek hem alıcı. Çoğun arasında devlet gerekmişim. Ben düşünemem. Devlet biri kalamı öndürüyor beylek hem kalamı satın alacak yazacak da burada. Son devlet hele yok durma sen bunu başarmazsın ben sizin aranızda duracak diye. Öndürüyenin fabriğin elinden alıyor. Kitap yazıyanın hem kalamın elinden alıyor. Yani ben diyen zadım yazarsın diye beyleke de yani fabriğin girdeyisi menki diye onlar devlet okuyor. Onda o öndüren öndürmez yazacağım yazmaz. Ya, bunu düzeltecek büyük geliyorlar yönü yıkayanlarlar. Yine şu Orta İmperiyasının gelişini şu yıllar gazetlerini okuduğumuz ne Orta'da Sankt Petersburg'da da hatta çıkan gazetler vardır. Bu 1880 60 veya 70. yıllar. O şu yani Türkmenler Karakçı diye de Yüpek yolunaki Çövda yolunun emmetini taliyalarmış. O şunun şu Karakçıları birine salmak için geldik diyorlardı. O gelirler Yüpek yolunu yaptılar yani şu. Şu yıllar beri Yüpek yolu yoktu. Düzeltecek bir yerler oluyor, tersine diyendirler. Sonun alan demeler ne devlet menbaat edecek diyen orada tersinedir bu. Başka da edecekler. Tam tersidir. Yani ortaya ne deme Ukrayna üstünde sözcük olur faşist neme tip bir şey ala. Şön yazat var mı? Sen onu 2014 yıldan beri toprağını alıp diyorsun abi. Göz görteli. Yüzünlerim çözüyor bize diye. Çözüp duran özü 8 yıldan beri. O katı düşünce neme değil ama potansiyeli var deyip çözüp böyle da Xitayam son alarak burada diye kabir teritoriyalarında. Mesela için o ne öyle bir çağa da oluyor. Ay şu çağa ertir oğurluğa değmesin deyip son türmez de sok yanında. Doğulanlar. O bebek vakti. Bebek. Ne için sokma bizi gelecekti oğurluğa edecek yani. Soğutma gözlerine sere de o. Oğurluğa edeceğimiz ya. Yine soğutma ama gözlerine sere değmem. Yani bunun için IQ yankı 200. Yani son ettiren iş. İyileşler. Bolya deve cemine kutu rolü. Hava Cemile. Sağ olun, sağlıkta görüşelim. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Size de sağ olun aydın.